Akşamınız hayırlı, hormatly izleyijiler. Almurada hoş geldiniz. Hoş gördük kemine. Salam hormatly yurtdaşlar. Onuna başlaýaberelike. Hawa Almurada bugün ýa-ni gün efirimizin esas temasy ýere ýeçiligi barada. Geçenki ýani geçen hepde bolýardy ýa-da şu bazar güne değişli olan ikinci günde geçirilen mecliste o ýere ýeçiligi barada çuňurrak bir gurrun gitdi. Ondan soň edil şuňa değişliräk diýip hasap edýän Putin we Mishustin Orta Aziýa baryp gaýtmasy, ýani Özbekistan bilen Türkmenistana baryp gaýtmalary meselesi var. Aslında bular her ýylam bir gezek barbaga aýdýarlar beli. O şeýle indi Almurada göne o ýere ýeçiliginden başlap bereli. O ýere ýeçiligi näme üçin möhüm? Näme üçin bizim elimiz ýa-ni ýere ýeçiliginiň gurrun edýäsi, ýani elimizden birileri ýerimizi mi aldylar? Ýere ýeçiligi näme diýmek bolýar bu? Üstünde ýa-ni potratda ekin ekip ýöreseň ýere ýeçiligi bolanokmy, eýesi bolanokmy topragyň diýilen ýaly şeýlerek bir nemeler çykýar da soralar çykýar. Ýere ýeçiligine ýa-da halka ýerin berilmegi diýilen gurruna gozanlykdyň. Olar çykýar. Indi şonuň bilen bilelikde bunuň arkasynda ýeriň näde bitirilendigi, kimleriň alandygy izinden tirkeşip gelberýär-de meselede. Şeýle Almurada o ýeri kimden kime ýa-da kim bizden alypdyr diýilen soraga şeýle bir nemedeli, gurrun bereli. Bolur ýema kemine bu arada gaty düýpli bir näçe gezek söhbetdeşlik edildi ýa maglumatlar berildi. Olaryň esasyny tapara bilen ikiňiz alyp bardyňyz. Ýer suw reformasy toprak barada taparadan geçirmekçi bolan 92-nji 94-nji ýyllar aralygynda Türkmenistan öz içinde alyp baran işleri var. Halka şol Türkmenistanyň territoriýasyna ýerleşen ýa-ni odan Sovet Soýuzyna diýip aýtsagam boljak bolýar. Türkmenistan hökümetine diýip bolan bir hili bolupdyr. Ýöne şu ýerde aýdylmaly. Şol umumy ýa-ni ulanşykda bolan ýerler diýip aýdylýar da umumy bolanyna ol hiç kiminki. Döwletiňki diýil, döwlet kim? Meselem şol häkimet başyna oturanlary şuň döwlet diýip aýdýarlar da ýani döwletiň ýol başçysyna gurban bolýar da onuň o ýöne olaryň elinde däl bizim Türkmen ýa-da döwletiň topragy. Olaryň biriniň oturtmasy, onuň Türkmen halky saýlap ýa olary hak hukuk beren bizim toprağymyzy ýa ata-babadan miras galan topragy çepesaga paýlan ýa öz gereginiçe ullanyň. Gerek bolmadyk wagtam ýa islan wagtam olar eliňizden toprağyňyzy alyp bilýär ýa mülküňizi. Indi şu zatlar barada gaty köp gurrun etdiňiz. Indi senem saparaga da düýpli gurrun. Bu gurrun däl maglumatly, anyk faktlar bilen getirilip Rus imperiýasynyň Türkmenistany ýa şu Türkmenistany diýýär, şu Türkmenliň oturan ata-baba oturan topraklaryny basyp alan döwründen şu näçeli şu topragyň eýesi Türkmenler däl Rus imperiýasy, Moskwa, Kreml. Şuň aýtsak, Putiniň dolandyryp oturan döwleti. Şular şu taýda indi aýlyk hemme meseleni halkymyzyň görüp oturup, düşünüp oturup näme bolup geçipdir. Indi şu toprağın iki bölümü var. Men düşünüşüme göre toprağın üstü var, toprağın asty var. Şeň ol üstüne göze görünýär ene sana potrada berilen meydan ýa-ni kärennesine berilen sana 10 hektar, 50 hektar. Şonu hökümet islan wagty hökümet diýilýän goşadyrnyk üçin islan wagty sen eliňden alyp o başga birine berip bilýär. Sen şol aýdary bir
sarp yeri ya bir boz yeri, bir şorlan yeri özleştirip şu taýdan asıl alıp başlandy. Ene karhoz başlygymy, etrap başlygymy gelip senin elinden şu topragyny alıp belýär. Zaten şu topragyň eýesi de. Ene şeýle bolup gel. Eter zamandan beri bizim görüp oturmak. Ya bilýänmi? Ene şu topragy biz näme üçin bermeliýilen meselem üstünde halka gaýtaryp bermeli. Hep halk döwletiň eýesi bolsa topragyň beýeti. Ol bir howaý şert bilen aýdylanakda bizine görüp otursa, ene ýaşap dur Ýewropada. Sen benden çäkde satyn alan ýeriň bar, sen şoňa eýesi başga adam gelip şoňa eýeçilik etmek haky ýok. Sen şonu satyp bilýän, saklap bilýän, ýa özüňden soňky nesillere miras goýup bilýän. Ol sen göýe diýşin. Ýöne bizde şonu hökümet ýa döwlet berdi diýe ýa paýlady diýe. Soňuny bizden wagty izin alýar ýa da ene buldozer ýa traktor bilen düzläp goýberýär. Kompensasiýasy ýok. Emma näçe mysal görkezdiňiz, ene ene şol islerini kanuna hormat koyan devlette eğer şunu eýese satmajak bolsa şu jaýyň üstünden şu guran hojalygynyň ýa-da mülküniň üstünden ýol geçmeli bolsa şu arazy bolmasa ýol aýlap gurýarlar. Şu şu jaý galy ortada. Hiç kim oňa ýerme haky ýok. Milyon hötürleseler, 10 milyon hötürleseler şol adam şu ýeri döwlet ýa hökümete satmajak bolsa hiç kim şoň emlägine elurma haky ýok. Bizde Türkmenlerde şuun kur emlak yok. Menki deyip aýtmagy. Ene mesela en gynançly tarapy şol. Ýeriň üstünde biz eýeden, ýeriň aslynda näme bar, ona asla da bilenmä halkymyz aw. Menki diremeýdana aw. Onu mene aýdýarlar. Gurbanyla degişli ýa-da dogmasyna degişli meseleler diýip. Ýok, olam hydaýlar. Olar bolu bilse, şol Türkmenistanyň bir yurtdaşy ýa-da grajdaniny diýip aýdýan öňkü termin bilen. Onuma olar maskara etdiler şol adam. Olar grajdanin bolmany haky ýok. Sebäp olar edip oturan jenaýatyny görende olar jenaýetkar. Terrorist topor jenaýetkar. Halky şolar ýaly şertde Moskwa tarapyndan dolandyryp oturan bular yerli satlyk adamlar. Ya oturtma ya dikme terdarlar diýip aýsagam. Şonuň üçin şu meseleleri düýpli gozgordy. Onu gozgan adamlarym meni sene alymyň bilen saparagada durmuş tejribesi bilen ömrüni sarp etdi şu işlere. Şu topragy halka ýanky ilata ýa-da adamlara paýlap bermek şu mülk eýesi bolsun, toprak eýesi bolsun. Şo bolmasa bizde hiç tat yok, şahsy eýetçilik yok görünýär. Bu döwletem ýokdur, durmuşam ýokdur. Bir köklü peşmek ýaly ondan goly göçüp beren türkmen bar. Şonun bilen şuun kunyň alınıp barlayan jenaýatly siýasaty, jenaýatçylaryň alyp barýan siýasaty dogry suwud edip oturýar. Taty düýpli meselelerini gozgadyňyz halkam şonu eşitip oturmagy da jaň edip sorýar ýurduň içinden. Hanmada tenahil pikirlerini şolar ýa-da paraga teklip edýär ýa kemine şey diýip aýdýar. Şu atar bolarmy bolsa nahil şertde bolar nahil geçer. Umman pul kut Türkmençäler aýtar çeýnap adamlaryň agyna berilýän ýuwdaýmak galdy. Toprak halkynky, toprak umum halkyň diýip aýtmalar eýesi bar şu toprak. Her bir gektaryň ýa 10 gektaryň, 100 gektaryň, 1000 gektaryň şu Türkmenistanyň topragy eýesi bolmady, şahsy eýesi. Onu kalan da şu öňümçilik şu taýdan başlanýar. Biz teatr reforma geçirmeliýär da kimi. Teatr reforma gerek, onu hökmen geçirmeli. Teatr reformanyň içinde ýanky kanunçylygy barda üýtgetmeli täzeden hemmesi şol edilmeli işlemimiz var. Şahsy eýetçiligi geçmek üçin bir topar kanunlary üýtgedilmeli Türkmenistanyň konstitusiýasyndan başlar. Bu siyasi reforma. Onu edip bolar, täze parlamentam saýlanar. Ýöne şu zatlar halka çörek beren. Halka çörek berjek yer su reforma. Haçanla halk ya bir adam ýa-da bir maşgary özüň topragyny eýesi bolan güni öz önümini önürüp başlan güni ol şu taýdan duýup başlaýar. Men şu topragyň eýesi, men şu watanyň eýesi. Bolu gutordyna şu taýdan
hemme zat başlanır täzeden ya täze Türkmenistan. Ol sözde ya bir siyasi deklarasiyada ya kanuni yemede bir görkezelen maddalarda aybedine azat erkin eyle biz garaşdyr ya bir taraf ana kakele otylurda 34 yıllap şuma. Anın neticesi. Bir yerde şahsi eýetçilik ýok adamyň elinde. Ya şu men kitip aýdy biljek adam ýok. Şuň kuwna çeldi. Ştaýda men bir zady bellek geçen şu agyr gurrunlarda taparagy bilen eden söhbetdeşliginde ol bir zadyň üstünden ätlep ya aýtman geçdi. Şol men aýtdym elýär ştaýda. Şo taparagyň hakatynyň guranjagy bar, başagan guranjagy. Şol 89-njy ýyldan başlap 91-de tamamlandy. Şol jaýyň şu fundamentinden başlap ta üçüne çelli urulan her bir çüýüne çelli şeýferine çelli dokument bar. Şu nirden näçe haçan satyn alındy we nire we kime tölek edildi. Kanun esasyna urulan jaý. O urulanyny şol ilkinji nobatda nämen göz öňüne tutupdyr. Ine biz şu 89-90-njy ýyllarda şol Gorbaçowyň perestroýka döwrüne hemme çykdatyny ursat berilýär. Täzeden biz durmuş gurmaly adamlar gorup ýaşamaly diýip kän gurrunlar edilerdi. O taýda gurrun däl ilkinji ine şol gurrunyň esasyny gurulan jaý şol. Men şeý diýip kabul edýän ödüm. Kanunyň esasyna ýol berildi. Ine gorup bilersiniz maşgalanda näçe çağı var? Ogulmy, gyýymy, aktakmy, çoğulukmy? Bir aýdaýly bir tünüň aşagyna ya bir jaýyň içinde ýaşajak bolsaňyz 3-4 maşgala bol. Ine şoňa gurmaga ursat berýär diýilen kanunyň esasyna gurulan jaý. Onuň gurulan jaýym şol döwür şol zebilhana ýa-ni musurka bolup duran şol uçastakdan bular alyp şonu düzläp tekilep şo taýdan ine gül ýalet 4 kozoluk ýaşar ýaly jaý gorýar. Tap eme ýanky başagy. Soňra şoň jaýyny elinden alyr hökümet. Başagy eme saparaga aýtmady şonu. Elinden alyp göz edip şo taýda şol 4 kozoluk gurulan jaý bardy. 2 etaş. Şoň içinde KGB işgärleri ýaşady. Şu saparagan dowlaryny tutsak eden, türmelerde çüýreden, ýok eden, öldüren, şuny çelli şolary jogabyny bermedi haramzadalar ýaşady şu jaýlarda. Ine biz göz edip ýaşaýas. Innen soňundan mundan edil alaýyk şumal bir aý ozan şol jaýy buldozer bilen tekil ediler. Näme üçin? Şo saparaga ýamanlyk edip. Ine sen ataň guran jaýyny asyrlar boýy şo taýda aktaklary, çoğuluklary, ýuwluklary ýaşatyn diýip gurulan jaý. Ol bir kapitalny gurulan jaý, ol ýene 300 ýyl durjak. Ol bir tarihi jaý bolmaly. Eger biz perestroýkadan başlaýan bolsak, şol döwür ozal şu keppede uruşdan soň biz ýa-ni ýerdeminde ýaşadyk. Menem şo ýerdeminde çykan çağılan biri. Bizde elektrik togam ýokdy. Diňe pentelçere bilen ulandyk. Ine ahir son gelip ine adamlara kredit alın, ine size gurmagy ya bir 3-4 maşgaly oglugydyňyz daşa gitmesin. Birini ýa-ni bir ojakda ýaşamagy mümkinçilik bar diýip gurulan ilkinji jaý şo. Onum haýyş edip şol döwür ýa-ni Aşgabatyň şäher hakimi bady. Aman Baýrans. Ine şoň döwründe gurulan zatlar. Men o adamlaryň hemmesini tanýan. Indi şonu şuun kuun 33 ýyldan soň ýumurýalar şonu. Näme üçin? Ine saparaga alyp barýan üçin, iş üçin. Ine sen şeý diýen, bizim muny şeý diýäs. Görýärmi? Ine bu o kanun hemme kagazlary bar elinde. Çüýüne çeldi. Tutlaşma Ýewropada bolsa saparaga olar hemme on poturduk bilýär. Ýöne şonu bizde ine kanun biz diýip jenayetkarlyň aýdýan ýöredýän döwletine ine şolar ýaly jenayet bolup geçýär. Şonu aýtmady saparaga, şonu men şuň aýdyp berýär. Onsoň şolar ýaly ýagdaýda onsoň näde şo döwletde şuň kun döwlet bar, hökümet bar, ýa-ni yer eýetçilik, şahsy eýetçilik bar, toprak halkyňky diýip aýtmaly. Bizde esat ýok, şudatlar aýtma. Kanun esat ýok. Ya bular kanunyň, konstitusiýanyň o aýag astyna taşladylar bir döwür. Şonuň üçin
wajyp zat, aýdylmaly zat ýene bir gezek halkymyza ýüzlenýär. Şo toprağın üssem, toprağın aslym sizinki halkynky o şahsy adamlaryň mülkü ýa-da şolara berilen miras düşerlik paýlar. Bizde başgaça bolmagy ýagda ýok. Öne bolup gel 150 ýyl golay wagt biz öz toprağymyzyň eýesi de türkmen. Şeýleňmi? İl döwürlerde men ýaşlardan eşderdim de planiň ýaýlasy, planynyň ýaby, ýa planynyň zady şo aňyrdan gelýär bir 200 ýyl mundan 300 ýyl ozal şo kärz gurupdyr, guýy gazypdyr. Şolaň ady ýa şolaň eýeçiligi bolupdyr da. Ýöne beýleki adamlar gelip şolardan bir ruhsat, şolaň guýysynyň malynam suwa ýakyp bilmändirler. Sebäp şol adamyň gazan guýysy, şol adamyň topragy ol döwür bizde döwlet hem ýok, hiç adam ýok. Ýöne bizde lebiz bar eken. Adamyň ağzyndan çykan sözüne eýesi şol, kanun şol. Şeýdip ýaşan türkmeni ine guýysy da, ýersi de, malsy da metdir. Hemmejini eline alyp elinden alyp ýa kalkoza savkoza geçirdiler. Bizde malym ýok, bizde toprağım ýok, bizde bu pasportam ýok. Yani il şeklini alyp dünýäni bizine siýahat eder ýaly mümkinçiligim barmy? Ýok. Ýurdumyzyň içine gazanç eder ýaly ýagdaýymyz barmy? Ýok. Şol toprağymyza eýem biz ýok. Bizde hatta hiç hak hukuk yok. Şu konstitusiyada görkezden maddeler hiç birisi işlerine. Şonun için kemene sizin koyulgan meselelerinizi men üstüne koşarı zat tapamak, çeynep ağzını tarıp verdiniz halkın. Men yönü öz pikirmaydı yani, görüyen zatımaydı yani. Bolyan zatları baha veriyor. Ol başa gel. Yönü şunun düğüp sebebi ne? Nemeden başlandı? Nira gelip ettik? Doğru açıp verdiniz yani halkın üstüne koşarı arttıkmış zat yok. Şoray denildi. O Halmyrada ýanky Sapara aganyň kakasynyň guran öýüni ýykylmasy meselesi näme diýär? Bular özlerçe şol garşylyk berip dur diýdiňizde hakykatdan hem şeýle bolmaly. Garşylyk berýän bolmaly. Şeýdip ýöne bu garşylygyny görermi, taparmy? Bilmedim welin. Nawa Sapara ol öýden has köpräk zatlaryny ýitirdimi kän diýen ondan öňrek. Şonuň üçin bu kän ullakan bildirip durmaz. Ýöne olaryň edýän zady hakykatdan hem bir kiçilik, bir çäresizlik hem görýän şol wagtyň özünde. Ine ýanky şypykdaýzalar diýär-de. Ya bu Saparadan öğrendim yani hakikaten hem şeyle bir insanlar var şıppaktayza demesinde derecesinde bularını hem edip gören bize karşı görüşüm diyele ama şu şıppaktayzaların ağın düşüncesinin yetiyen derecesinde ediyada şoların demesinde yöreye yöne bunun bir ucunda da hakikaten hem yer eýetçilik meselesi yatyr. Ya indi eýetçilikniň bar ýerinde ýanky eýetçiligi göräde hukuk, kanun hemme zat düzülýär-de. Şonda hiç haçanam bir ýere ne sebäpsiz ýere ýykyp bilýän, ne sebäpsiz ýere de bir zat gurup bilýän. Hatta 2 gat urmalydyr. Şondan kän urmaly däldir ýa-da 10 gata çelli gurup bilýän, ondan kän urmaly däl diýip ýanky hak hukuk meselesi bar-da. Bir-birine neme diýän. Şeýle ýanky ýykylma mümkinçiligi bolmaly däl şeýle duran ýerinde. Bu näme diýmek bolýar? Türkmenistanda hiç kimiň hak hukugy ýok. Birleriniň güýji ýetip ýa-da şu güýçde oturan adamyň kellesi bir pikir gelse kellesine şunu ýykaýyn diýip ýyk berýär. Ine Altyn Ağa haýwanyň meselesi bar. Açyk suwutnama bu 10 miňlerçe bolan wakanyň bir sancak nemesi ýanky ýykyp durkan düşürilen bir video. Pikir edin arkaňyzda sizin öýüňiz ýykylyp dur. Siz hem alaşsyz, hemme dokumentlerim bar diýär. O dokumentler aslında bir eýetçiligiň dokumenti däl. Beýnandyrýan tarapy. Ýöne şoňa aramazdan ýanky öýüm ýykylyp dur, ine seredin arkamyzda diýip video düşürýär. O öý ýykyp duran bir hacı. O ýöne baý haç eken-de.
biznes edýän ekeni, dükanlar bar ekeni. Bu hacıynyň şol nämäni diňleseňiz şo taýlarda geçýär. Bu hacıynyň niýeti dükanlaryny ulatmak ekeni. O taýda da seredipdir, altyna gaýba diýip bir garypça maşgala ýaşaýan ekeni. Soň şunu gidip häkim bilen, onuň bilen, munuň bilen gürleşip, ondan mundan çöpden bahana tapyp ýykylmaly edipdir da. Şol hacı köpräk biznes eder ýaly. Üýtgeşik bir ýagdaýlar sereden wagtyň ýöne munuň sebäpleri şu ýeriň eýeçiligi halkda dälligini görkezýär-de. Bahanalar näme? O sen bu ýeriň eýesi däl diýär. Öý seninki diýär. Onda hiç dawamyz ýok. Ýöne ýer seninki däl diýär, ýeri getiribär diýär-de. Ýeri getiribärsi bunu ters bolýar. Sen ýeri göçürüp alyp gidip bilen o. Demek üstündäkini ýykmaly bolýar. Şeyler aktar. Ine dünýäde iki sany gozgolmayan emlak var. Biri toprak, o beýleksem gäme. Indi deňiz o suw bolandy üçin, ýa-ni toprak nemesine girmeýär. Şonuň üçin onam gozgolmayan emlak hataryna goşupdyrlar da dünýäde şeylere kabul edilýär. Indi gozgolmayan emlaklaryň näme diýilýär? Bunu ogurlap bolanok, ýakyp ýok edben bolanok näme bolýar? Basyp alyp bolýar. Ine basyp aljylykly hereketler hem şo taýdan gelýändir. Yani topragyň manysy gaty uly, bu eýe bolmagan şeyler bir zatda güýçli bolmagy gerekli bir tarapdan. Yani esasen hem orta asyrlar döwrüne ýadyňyza salyp görseňiz, güýçli bolmasaň topragyny gelip alyp gidýärler. Indi modern döwürde nähili ýörýär bu mesele? Yani konstitusiýa bardyr. Konstitusiýa esasında kanunlar ya da şu değişli olan hukuklar döredilýändir. Misal üçin toprak halkynky diýip o konstitusiýada bir madda geçse, soň şonu giňişleýän açyp hemme regulirniýa diýilýär-de, kadalaşdyrma meselelerine çelli, soň aýratyn ele alınýar. O netijede näme bolýar? Toprak seninki bolýar. Gozgolmayan emlagyň bolýar. Ýöne ösen ýurtlarda salgyt töleýärler. Ujypsyz bir mukdar ýyllyk ýa-ni emlak salgydy diýip bir zatlar bardyr. Gozgolmayan emlaklar, emlak salgydy ýene näme diýip geçýär-de. O şo taýa diňe salgydyny tölemeli, ýani hazyna bu işleriň ussadydyr. Bütün ösen ýurtlara seretseňiz hazyna hemmäniň eýeçiligini goraýar. Yani eýeçiligi goraýan, düzgünlerini ýöredýän aňyrsyndaky itici güç hazyna bolup durýar bu taýda. Soň hal murada şunam gürleşeli, ikinji meselemize geçmäke. Soň ildeşlerimiz bilen gürrümet başlar pikir alşverişi. Indi biz şeyler bir zatlar gurrun etdik. Hatta sapara bilen gysga gurrun etdik. Yani belki uzun gurrun etmelidir bu taýda. Toprak elmydama gazanylyp alınýar-da. Indi şu täze Türkmenistan gurulmaly diýär. Täze Türkmenistan diýilen bir düşünjäniň gurruny gidýär diýär 2 ýyllardan bäri. Bu täze Türkmenistany gurmak üçin göreşýän adamlar bar birgiden. Bunlar nähili göreşýär? Biri bilgisini, wagtyny aýyrýar, biri beýleki mümkinçiliklerini aýyrýar. Misal üçin iň wärkisi şu taýdan şu taýa gitmeli, bir zat almaly, şunu şu taýa bermeli diýseňem, şol işler reçel edilip ýörde bu zatlaryň hemmesi ýa-ni gözümüziň öňünde bolup duran zatlar. Ondan soň bir düşünýän zatlaryň pikirlerini aýdýar, paýlaşyp berýär. Bir maglumat berýär, maglumatçy bolýar ýurdun içinde, taşynda. Biri ýa-ni şu işleriň ýöremesi üçin hazyna pul ýatyrýar-da, pul berýär. Indi bularyň hemmesi umuman alanda bir göreşçi, täze Türkmenistany gurmak üçin göreşçi roluny eýeleýärler. Bu adamlar
Yani ýurdy bir öz başta garaşsyz hakyky manyda erki elinde bolan bir halkyň bolmagyny isleýär-de. Şonuň üçin göreşýär. Diýmek bu adamlar ýani watansoýerlik nemesine sınıfına değişil edip bilýär. Watansoýerlik sınıfında. Bu adamların ýere ýeçilik meselesinde diňe ýere ýeçiligem däl o taýda neme de bar. Umumy beýleke ýeçiliklerem bar. Şu an Türkmenistanyň döwlet kärhanasy, döwlet edarasy diýip ýa-ni bir giden önümçiligi ýöne ýere eýelep duran nemeleri bar da pudaklary. Olaryň hemmesi halkyň eýeçiligine geçmeli. Halkyň eýeçiligine geçmesi üçin tender we belli başly şertleri boljak. Şey dip gel o senin diýip berilmeýärdi. En soňy bu zatlaryň ykdysat dolanşykda bolmagyny isleýär. Hazyny isleýär bu zatlary. Şo taýda da ilkinji göreşijileriň paýy bolmaly diýdik-de. Hatda ýene pul hazyna pul bagş edýärler de käbir adamlar seredýän bir $6,000 çellep berenler bar eken arasyna geçen gyzyklandym da käbir zatlara düşünmek üçin. Soň ine bu adamlaryň pullary hazynada ýa-ni täze Türkmenistana geçilen wagtda 10 etse we käbir halatlarda 100 etse de artyp biljek. Indi şu adamlaryň aýdaly $6,000 bolsa 10 esse 60 bolýar. Iň barkysy o iň erbet ýagdaýyna el alaly. 100 esse artma ýagdaýlary hem bar. Beren pulu koşan deden döwrüne we ýa-ni niyetine göre ärak diýeýin de men. Şey diýeýin. Soň bu adamlaryň şol islendik ýa-ni almak isleýän şol artan köpelen pulunyň ýetýän mukdaryny eýeçiligine geçirmek isleýän kärhana ýa-da bir edara ýa-da bir toprak mülk näme ýerleri bolsa şolara geçjek. Bu kiçiräk bir görünüşi edip aýtdym da men buna. Şeýle o halmyrada şeýlerek bir gurrun gitdiýän uzun gitmedi bu gurrun. Şunu gürleşmemiz gerekli kendi yani hatta diňe bugün däl bu taýda däl. Soňa wakada giňişleýin gurrun edilmeli meseleleriň biri. Hawa kemene tawa şu gurrun gozaň şu maňa da jaň edip sorap durlar da ine biz meselem aýdýa Almyradagy çykyşlaryňyz aýdýaňyz şular ýaly hadyna goşup goşdyňyz soň ertekün öýüňiz üçin şol hem gollaw bar hem bir gelecek üçin öýüň goşandyňyz bar ýa-da miras goýjak çağılaryňyz aktyklaryňyz miras goýjak topragyňyzmy kärhananyň şoňa ediljek goşan bar diýip aýdy. Sorýar. O menim şonu aýdýam. Hakykatdan sen ýa-ni bir zat dogry bellep geçdinde. Tender esasyna Türkmenistanyň şugun kun şol hökümetiň agyz dolup gürleýän aýyny biziň kärhanamyz bar, ine biziň edaralarymyz bar, biziň ine fabriklarymyz, zawodlarymyz bar. Şolaryň hemmesi halkyň bolanyňda şolar täzeden baka berilip, ine täze Türkmenistanyň şolara tender esasyna adamlara biziň Türkmenistanyň ýurtdaşlarymyza paýda berilmeli. Onun kimde islew bar, kimde mümkinçilik bar, kim şu zatlar ýöredip biljek. Ýöne alyp many saklamak üçin ýa öz adyna geçirmek üçin näle kärhana bar bolsa onu işläp durmaly. Ýa şuň kun aýdel 3-den 1 güýjüne ýa 10-dan 1 güýjüne işleýän bolsa şonuň 100 güýjüne işler ýaly ýöredip biljek adamlara berýär-de tender şu taýda sorap göre 1 ýylda näme iş edip biljek ýa 10 ýylda şu kärhanada näçe adam iş alyp biljek, näle aýlyk töläp biljek. Tenderde şu zatlaryň gözegine tutulýar. Mesalan ene Almyrada söýün bolanyň üçin diýip berilen etjek işine şu kärhanany ýöretjek, nädip ýöretjek, nädip döwleti halka peýdaly boljak iş gurnap biljek bolsa berilýär. Salgyk tölemeli döwlet eden şu kärhana. Şu ýagdaýda berilip bilýär. Ýogsa mesalan ene odan bolanyň üçin ýa odan görläniň üçin peşkime zat ýok. Men şeýle diýip düşünýär, tendere de.
Oňa ötendere ilkinji nowatda men pikir edýän prioritet ýa-ni birinji orun şol ýa-ni sen aýdan adamdan bar, ýa kategoriýa diýil adamın diýmen. Kategoriýa düýün şuun belki ýakyn gelecekde ediljek kömekler bar ýa beriljek gollaw bar hadyna. Şol adamlar ilkinji nowatda seredilmeli diýip düşünýän. Sen bolgun nada saparaga bilen şu gurrun etdiňi saparaga aýtdy da küýde döwün bilen suw getiren deň tutup biljek. Hakykatdan hem şeýle bolmaly. Şuň kun hadyna mesele maýdaly $10 mı $50 geçerinden şonu gidip barıp restorana keypine harc edeni ýa kazinoda oýnany gowurýan adamlar oýnabersen garan ömrüni. Olan pulunu zar däl ýa olan puluna derewçiligi ýok. Biz näme şu kadina bilen gödäminde tutýar. Şu ýerde geçti şu toprağa eýe boljak adamlar şuň kunyň düşünýän bolsa, şu toprağa şuň kunyň ýatyrym etmeli. Bar zadyny, mümkin zadyny, elden gelen kömegini, dil kömegi, el kömegi, pul kömegi etmeli aýdyp oturýar. Hetçikler her epleşigimizde düşünüp aýdyp oturýar. Hep ertesi gün diýilmesin. Ha, bulara geldi, indi bu toprağı özüne aljak bolýarmyş. Ýok, özümde de. Toprağı, şu toprağı münasip adamlara paýlap bermek. Münasip kim? Şu toprağı şuň kun, şol ýa-ni aýdy Türkmen garaýşy bilenmi? Ya watançylyk garaýşy bilenmi? Ya aýdaly şol gelejegi bolan ynamy bilenmi? Şol ýaly maksat bilen şoňa halbyndan, elinden, göwlünden çykaryljasyny sermaýe edip goýan bolsa, ine şol adamlar gelejekde Türkmenistan aňyrlygyny alyp gitjek adamlar diýip düşünýär. Şuň kun watan aladasy bolmadyk, ýurt aladasy bolmadyk, maşgala aladasy bolmadyk, çagasynyň aladasy bolmadyk, gelejeginiň aladasy bolmadyk. Adamlar da näçe itekläp ýer senki, toprak senki, ýurt senki diýip aýtmaly. Olar eýem 50 bizar şulatlardan. Bir günüm hoş günüm diýip ýaşap beren adamlar gelejekki täze boljak Türkmenistanyna olan edebiljek bir işi ýok. Ya goşubiljek goşandy ýok. Şuny netmeýän adam ertesi gün näde beder diýen sorak bar. Özüňiz jogap berin şuna ýurtdaşlar. Şuň kun watanyň kyn ýagdaýyny ine çözgüç şu hadyna. Şoň üstü bilen biz 100% hemme zady diýmeli. Ýöne şuň kun aglabasyn öňümizde duran meseleler aglabasyny ýa problemleri çözüp bilýär. Şu hadyna üstü bilen. Ýurda bar adamsa onu goşand etmek gerek kel. Hadyna öýde işläp başlaýar. Ýurdun hemme baýlygy, ýurdun ähli emlägi hadyna bolandan soň o tada gelip uzatmaza da gerek kel. Täp döwlet işläp başlaýar, çarkyna aýnap başlaýar. Talgydan ýygnap başlaýar. Hyzmatyny edip başlaýar. Hadyna berip başlaýar, alyp başlaýar. Ine onun şuň kun ýatan adamlaryň o taýda näme zerurçylygy bar, derkary bar. Şu soruldu. Men öňümde şu soruldu. Näde şol adamlar ertesi şuň kun watanyň, döwletiň, ýurdun şu agyr ýagdaýyna, şu işlere goşulmaýan adam ertesi gün ne ýüzüne gelip menen baro diýjek. Men şonu düşünüp bilemem. Şuň kun nerede ýatan bolsaň ýatyp ber şu taýda. Başga näme diýip aýdar? Sen watan gaýryň aladan bolmasa, ýurdun aladasy bolmasa, öz çagynyň gelejeginiň aladasy bolmasa, sen bir peşbek ogolun bu goly nerede haýsy döwletde $5 artykmaş tölenýär diýip ylgap berer. Bu gerekdir. Durmuşyň esasy bir ýa-ni biri üçünçilik, maddi üçünçilik, material üçünçilik, maşgala gowdurmuşy hemme zat düşnükli. Ýöne şuň kun şol aňyrky, jenaýatkar, guramaçylykly jenaýatkar topar ýol beren agasy. Guran jaýyny da möwzüňkide aljak maşynyňyzy şol renkin saýlap alyp bileňiz. Şeňmi? İslemedik hökümetiň islemedik wagty köçäde çykyp bileňiz. Gece ýarymdan soň iş berene durmuş ýok, çağalaryň bilimi ýok. Ondan soň näde bunu şunu özüňize döwlet ýa hökümet diýip tutunýan men şoňa haýran. Ben şu zatlara karşı şolun edip oturan işine karşı da görüp otursa nirelerek barıp betti şu gülýal halkymyz ene şular ýa derece pes derece ýa plintusdan aşağı düşürdüler. Şonun üçin şuň kun hemme adama ortak din
Ana hadyn. Näme goýsaň, şu çöken zähmetiňiziň netijesinde gazanan puluňyzdan 1%-mi, 5%-mi bir bölegini onu özü üçin alyp goýýan bolsaňyz, ertesi şu goýun puluňyzyň eresini görersiňiz. On plançada tip aýdylana anyk prosent bolum dogry. Belki 10%, 10 essedir, belki 100, belki 1000 essedir. Belli der. Täp ol satyga çykaryljak döwlet karhanalar şu gün bir rol agdyn olup $1 milyon diýen bolsa, ertesi gün belki $10.000 bererler. Täp ir-döwür diýen taparaň bir konsepti bardy. Şu döwletiň maly bardy, döwletiňki diýär. Ol mallar halkdan ýygynan mallar. Şäňmi? Şol 30-njy ýyllarda halkyň elinden alynan mallardan döredilen kolhoz, savhozdan mallary şol. Şo sany meňim enem atamyň maly bar. 500 sany goýuny gitdi şol kolhoz bolmuşyna. 5 goýun berdilermi? Ýygyny ýok. Ýok. Şu bizimki maşallah 10 miňlerçe Türkmenistany çüýräp gitdi. Diýjek bolýan zatym, indi şol mallary her hojalygy meselem aýdaly eýeli geçecek bolsa 100 goýun berýän bolsa 5 ýylyň dowamyna sen 20-20den ber, ine sen özüňizden gaýly so goýulýar. Şular ýaly edip, ine halky hemme tarapdan işlep esasy sermaýe düýbünde duran zatlar galmaly döwletde. Ýalňyş aýdana olgunda para. Şol Sowet zamanyna maly şu gün 10 esse 10 kesse belki olmaşy da köp bolmalydy. Ondan şu malyň köp bolsa, etin ýüngün köp bolsa, onu bazardaky nyrşun kun bahada bolmaly, elbetde ýok. Mesela maýda şu bir kilo etin bahady $10 bolýan bolsa, eger şo mallar saklanyp ilata paýlanan bolsa $1 da ýetmez ýurdun içinde. Şo gymmaty ýa hümmeti etin. Imporda da daşary ýurtlarda eksport edip oturan Türkmenistan bar. Hemme zatdan bizi mahrum etdiler. Indi şu täze Türkmenistany gurjak bolýan zatymyzyň düýbi şu diýen hadyny şu zatlary da keltmeli. Şahsy hojalyklar, şahsy mülkler üstüne. Şahsy ýere-ýeçilik, hususy ýere-ýeçilik üstüne. Başarsa adam 25 hektar alsın, 50 hektar alsın, 1000 hektar alsın. Ýöne şonu getirip ýörüýte we şansatdan ýetdi da para. Hakykatdan mansatdan yani yerin kadastrı bolmaly. Yani ölçep dökmeli. Onu su barjak mı barjakkar mı? Meýdanyny bermeli bolsa, o diýmek o taýda diňe mal wakyp boljak. Ekerimli ýerlerden bermeli bolsa diýmek kime bermeli? Ilkinji nowatda azap çeken adamlara bermelimi ýa kölegede o aýşuly näme diýe soňra görürse ýa adamlara paýlap bermeli. Ne adalet şutaydı. Çözgü şutaydı. Bu zatlar nedele. Onun için näme üçin şu zatları gaýtalap aýdyp berýär. Kemin. Men öňden şu zatlaryň boljak gelecekki boljak gurrunlaryň öňünden gaçmak üçin aýdýar. Soňra hiç kim diýmedi. Şu zatlar bize aýdylmady. Şu zatlar bize diýilmedi, hödür edilmedi. Pilin uluğunu uklap yatıp kalıptır tuvalet. Inni koşacak bolýas. Alayın şunu ise gerekkel. Bize hem yurdun içinde. Hadini işlep dur. Yaratı yerisi baylıklar hadina gelip dur. Şu taydan halka yankı şahsi ýeçiligi geçiren döwri ilatın özüne gaýtaryp berilmeli. Maýyp müjriplere, çağalara, yankı yetimlere döwletiň öze ýelik eder. Hadina öze ýelik eder. Ondan sonra siz nirdi? Şu mahal o bukulup beren adamlar şu mesele var. Şoň üçin ýene mene özgedegimde ýene de bir gede haýyş edýär. Şu zatlara gaty üns berin ýurtdaşlar. Täp ertesi gün soň harçyňyzy diýişlersiň we giç bar. Ýa şu meselesinde de reforma meselesinde de ýagdaý ol şol jenahatkar topara hyzmat edip oturan egni pagonsuzlar bar. Siziň hem çekçek jezanyňyz öňünden şu markes gitlen görüň bilin ogu. Türkmenne bir söz bar, delelin ýaryndan gaýtmagam diýe bir peýda edip. Özüňize gaýpyňyz gelmese de, çağalaňyzyň, aktyklaňyzyň, çoğuluklaňyzyň gelecegini gaýpyňyz gelsin. Siz pikir etmeň, elmedam şular ýaly püllep ýaşarsyňyz, ýa gedersiňiz. Biz bir ýaşaýly halk plany diýsin. Ene halk iýdirer ertesi gün. Şonu unutma. Şoň üçin size de ene şular ýaly maslahat. Wagtyňyz bar, mümkinçiligiňiz bar.
Päliňizden gaýdyň, ýene de türkmen o geçirimlidir. O eger eden işiňiz bar bolsa, eden kömegiňiz bar bolsa, o onda ýerde geçdi halka maýtar edipdir jenaýatyn ýöne soňa ýerde geçdi düşünip pälinden gaýdypdyr. Şoň jazasyny ýeňilleşdiriň diýip halka işetse näme suwçulatlar gözüňi tutmaň. Elbetde tutar. Ýöne öz kalbyňyzda ýüzleň, eger sizde kalp galan bolsa, päklik bar bolsa, şo halkyňyzda ýüregiňizde awaýan bolsa, ýa şol eden haramlygyňyza düşünýän bolsa, bolmasa gidiberin. Şu diýene men ýene bir geze gaýtalap aýdýar. Ýa Dubaýa geçip gidýärler diýdi. Şem şo tak ýyglansaň biz şoňa şükür. Bir wada size ýygnar şo taýdan. Sağa şu olamaz. Kiretmen ol beýdi. Halkyň taýda agdyny kakyp alyp gidenler sizin neselleriniz o taýda. Pülpülläp ýaşardy. Bolmaz. Bolmaz o. Atar kyn bol. Bolmaz. Ne şonaý diýdim men. O bir illeşimiz viza barada aýdyp geçseniz diýip düşünmedim. Haýsy viza nämäniň vizasy? Anykyraýa edip ýatsa belki bir zatlar diýip bilersiz. Soň hal murada biz dowam edeli ikinji nemämize hem illeşlerimizden hem hazırlykça bir neme ýok. Indi ýeriň o eýeçliginiň näme sebäpden ýa-ni bolmalydygyny gurrun etdik-de we bolsa näme bolýandygyny gurrun edildi. Soň kiçirek ýeriň bizden alınmasyny birazrak demesini aýtdyk. Olam ýa-ni Rus imperiýasynyň gelmesi, hatda ýene birden adamlaryň balyny goýunlaryna çelle aldy diýdiňizde. Hakykatdan hem şeýle o yerlerini, bağlaryny, hemme zatlaryny ellerinden alypdyrlar. O orslar alýady. Indi şu orslaryň häzirki dowamy Putin nemesde rejimi de şu an. Yani Putin bolar, Stalin bolar, Lenin bolar ýa-da padşah bolar. Iň soň bularyň hemmesiniň hem edýän işi bir ekeni basyp aljylykly işler edýän ekende. Şolaryň hiç haýsynyň hem basyp almadyk nemesi ýok içinde. Hemmesi hökmän suratda bir ýer basyp alandyr. Endige edinipdirler özem. Bular basyp alan ýerlerine zulüm hemme zat edýärler. Geljek gelmejek zatlaryň. Indi şu adamlar ýene her ýyl hökmän suratda Orta Aziýa ýurtlaryna gelip bir çäre geçip gidýärler-de. Balmurada ýa-ni Putin Özbegistana geldi. Bu näme managa gelýär? Soň o gaz berjek diýdi. Şo taýa bir degineli. Balmurada Bolar. Ýa men şoňam gaty gen bolmada Putiniň Özbegistana gelip o taýda agdyny aşgatyklap o Mirziýoýew diýýär diýip biz özbeklere odaly meni kynda urunda gaz berdik, ýene de berjek diýip aýdy. O berilýän gaz ýurtdaşlar, o türkmeniň gazy. Ýa-ni olarda gaz soğuk bolana gaz doňdy da Özbegistan. Gurban berjek bolsa göni ýok, Gurban bermeler. Bizini Orsun adynyň berýärdi şo gazy, Gurban adynyň aýryp Putiniň adynyň Özbegistany paýladar. Iki goňşyň arasynda goňşuk bolmasyn edilen oýun şol. Elmydam Özbek bilen Türkmeniň agy ene alaryp geçsin diýip oýnalar siýasat. Ýoksa näme çarjagdan gazy buradyp bolanakmy ta? Ya Türkmenistanyň gazyny Özbegistana geçirip bolanakmy? Ýöne şo gazy alyp Gazprom'un üstü bilen aylap, ýa-ni Abratkadan geçirip Orsun gazy berýär. Pulum, şo gazyň pulu Kremle gidýär. Bilemine, honun märsi bolup gelip Özbek halkyň öňünde bizine onu berýär, muny berýär. Berýän zadyň Türkmeniňki. Türkmen halky bilmese de ýa şunu bilen zatlar bilen gyzyklanmasa gyzyklanýan adamlar bilýär bu zatlar nämeden gelip çykýan. Ine bu birinci yalan. Ine edilen yalan siýasat. Onu Mirziýoýew it ýylgyrşyn edip kabul edýär. Olam onda da gaýrat ýok, ol erkek dedi. Ýok, bagyşly bu gaz sen beren gazyňda bu Türkmeniň gazy aýlanyp bize geldi. Şeý diýip aýdan bolsa, ol mert adam bol. Ýöne onu mertlik nirde bolsun? Ol Kerimov döwründe on gol asyny 30 ýyllap işleýän adam. Ya şoň döwründe Sowet ministriň başlygy bolan adam.
Näme bilen atma özbek halkynyň horkamsy durmuşyny bilýär, at oýnady ýa-da. Ine bulan ine siýasatçy bolsam şom ýaly. Şoň üçin ine şo Putinin Taşkentde eden ýa-ni resmi saparyna näme görüp bolýar? Bütün dünýä orsiýetlerden Putinin ýüze gördi. Bilem şo ine ýokdan bar etip görkezmek üçin ay ine hiç bolmany özbekler bizi goldaýar, bizini bulara gaz berýär, näme berýär, plan edýär, yalan sözler bolýar. Şo özüne köre gazanmak üçin edilen vizit. Putinin bir ondan mümkün bolsa şo Mishustin marada aýdyp geçen şu taýda kemini soralara geçmek. Ol hem ene o etdiňiz ene ýa-ni habarlarda goýduňuz da mediada. Geldi samalyotdan düştü. O bir ýurda ýa-da Vasily ýany şol. Batlyk adamy bilen gelýär, öňüne kısancık çağanam goýup durlar, duçarık bilen bular bir gıratyp anırlygyna geçdi. Ýöne şonu garşylan o general bar, elini beýtip duran o orsun ýa-ni harby formasyndan Malena Sowet onuň emeler ýa-ni KGB bilen ýa-ni pagran bolýar. Ýöne orsu görnüp dur. Olly, hani Türkmeniň delegasiýasy, hani Türkmeniň ýa-ni özüni o prezident diýen aly samsagy ýa bulan premier ministri hanymynyň bir Reşit Meredow ýa beýleki hiç kim ýok. Onu diňe şol KGB-niň adamlary garşylady, şowlana marik näme üçin? Ine özümizde garaşsyz diýip aýdýar, bir tarap Türkmenistan diýip aýdýar. Hani şo taýda garaşsyz bir tarap Türkmenistan bolýan bolsa, o ýaşyl trapkany da ma ýok, o depede galgap duran şo taýda. Hiç dat ýok. Geldi anırlygyny geçip gitdi. Köşke tarap, hasabat sorama. Ve salam, oturdy. Men ýurduňa ýetdi diýip. Eger resmi ýagdaýda gelen bolsa, näme niýet bilen geldi, näme işler bilen, anyň netijesi. O ýerden ses çykar, aňyrky özüni hökümet diýip atlandyrýan guramaçylykly jenaýat kartopardan ses çykmaz. Ýene bir gelek bizim maňlaýymyza bastylyp, Türkmen öz topragynyň ýa öz ýurdunyň eýeside. Garaşsızlygym ýok bizde düýbenden aslynda, o bir taraplyga aňyrda ýasyr. Bu diňe şolary ýurduň içine daşary ýurtly hukuk goraýjy guramalarmy, döwletlermi şolary salmalyk üçin ullanylýan oýun. Şonu 95-nji ýylyň ýaty ýola goýdy. O bizine bir tarap bir tarap diýen sorum ýüze çykdy. Sen orsun öňünde ýazylyp ýatýan bolsaň, Hytaýyň öňünde ýazylyp ýatýan bolsaň, Eýranyň öňünde ýazylyp ýatýan bolsaň, Türkiň öňünde ýallaklap oturan bolsaň, näme bir tarapan aýdyňdyr? Näme bir tarap şolap? Menen bir eştiqaly kimden bir tarap? Halkdan bir tarapmy? Howa. Bular halka ýaskeren adam diýip hasap eden aklar. Türkmen diýip hasap etmem bular. Ýok. Bular özüni beýleki Türkmenlerden aýratyn tutýar. Bäherden ben kaka aralygyna ýaşaýan eken o hakyky Türkmen. Bize eşlik garlyk, ozal bilen zat. Şäme? Ne bolýan? İşler şoň netijesinde de bolup duran zatlaryny öz gözüňiz bilen görüpdiň. Utonan agam bolar, çekinen agam, geldi samalyot bilen düşdi gitdi, näme iş bitirdi, şo samalyota näçe pul ýüklap ýydyna gitdi. Onu gören bilen adam ýok. Türkmenistan ähli baýlygy, men pikir edýän lük gölügini şu 13-nji ýyldan bäri dolu Moskwa akyp dur. Goýlarna da ozal ýarpy edilen bolsa indi doğrulugyny täp, orsyýatyň büdjetine pul ýok. Guruş üçin. Türkmen halkynyň şu topragynyň aslyndaky baýlyklary Orsiýet tarapyndan Ukraina garşy ullanylýan uruşda gyrgynçylykda şu taýda harçlanýar ýa ullanylýar diýip aýtsak bolýar. Diýmek, Türkmenistan şu hökümet diýip atlandyrýan jenaýatkar topar doly howa şäherk Kremlde Putinin edip oturan jenaýatyna da. Diýmek, açan Gaga suwudyny şolaň meselesi garalaryna paralel bizim şol tribunala çıkarmalı şol adam. Ne şey diýip düşünýär. O halmra da şeýle şu taýda
iyileşmesi yazıptır hava. Hem bahana bilen muňa jogap bereli. Ýa-ni muňa diýänim turba meselesi de. Orsun özbege geçen turbasyny bilemok, ýöne türkmeniň 3 sany uly turbasy özbegiň üstünden Hytaýa gidýär diýär. Indi o Hytaýa gidýäni, o 3 sany üçüncüsine hem täzelikde geçiren bolmaly. Ýeneden bir zat geçirýän bolmaly. Öz Türkmenistanyň gazy kän sömürdükçe sömürjekler. Ýöne özbegiň üstü bilen geçýän ýene bir turba bar. Ol hem köp ýyllardan bäri geçýär. Bu turba Germaniýa çelligi diýär-de. Hawa Türkmenistandan çykýan ýerine Drujba turba diýär. Ony Halmurada gatygy bilýändir bu turbanyň nämedigini. O turba näme üçin bizimki däldigine, hawa mysal üçin şo zatlara çelli gurrun etmelmiken diýär. O Drujba kimiň Drujbasy? O näme üçin o Ors eýe çykýardy bana Drujba diýip at goýýar. O Halmurada men bereň söz size. Sağ ol, söz veren için. Bular o başta Central merkez bir yemes turba paravodu var. Son Drujba diýip at takdylar bir böyle alyp barýan. Drujba diýmek dostluk diýmek o. Biz onu öz öwrüni bilýän adamla Drujba däl, Drujba diýerdik. Drujba diýmek birini ýa-ni ewrenip goýulýan poza Drujba diýilýär. Yani Türkmenistan olmalı hem gadyny alyp gidip otyrdy şo ýerde turbamysyny. Nämeden? Şo turbada ölçü ýok, manometr ýok. Näçe gada geçýär? Bir sutkadan, bir günden, bir aýdan, bir ýyldan. Şo turbadan akyp gidip otyr, aňyrdan girýär, bärden çykýar, Orsiýa tarapa gidýär, Orsiýa şonu aýlap, Ukrainanyň üstü bilen Germaniýa satýar, beýleki ýa-ni Ýewropa döwletlerine satýar. Valutasy Gazproma galy. Türkmenistan'ın hiç tat yoktu o tayda. Yani çok aralıklı seyrediğinde Türkmenistan'ın çıkıyor, Moskva var ya, Moskova'dan Kiev'e geliyor, Kiev'den sonra yani Gazprom'a eser devrine sağlar. Kiev'in üstünden geçecek. Kiev diyen o Ukrayna'nın üstünden. Payitahtı varana var elbette bu. Yöne sonra ben o zaman bir neçe gedek ayıttım. Yine bir gedek yatladayım. 90 yani 6-njy ýyllar, ya 97-nji ýyllar, 96-njy ýyllar bolsa gerek. Ukrainanyň şol döwürki ýa-ni gaz kampaniýasynyň ýol başlady, gaz Ukrgazenergo diýär. Yulia Tymoshenko, sonra ol Ukrainanyň premier ministri bol, o kellesi şolar ýaly örgü saçly bar bir şol. Ne şu 96-njy ýylda bir gaz kontrakty, birje gaz kontrakty barada Paul Khlebnikov diýip o ýa-ni Forbes jurnalyna sen bilýän kemine. Bu dünýede şu ähli baýlygy näçe nirden emele haýky ýurtlarda şonu alyp barýan Forbes ýa-ni jurnal. Şo Forbes'ın Orsiýet bölüminiň başlygy Paul Khlebnikov diýär, Amerikaly. Şo taýda ýa-ni çykardy. Tymoshenko vardı 96-njy ýylda. Şo çykandan soň 97-nji ýylda şo ýigidi atyp öldürdiler Moskwadan. Näme bardy görürüm diýe. Ýa-ni Yulia Tymoshenko Aşgabatda gelýän Niýazow bilen şertnama baglaşýar. 7 milyard kubometr gaz. 7 milyard. Ünsberin ýurtdaşlar. $9 satyn alýar. 1000 kubometr. $9. Onu çıkarıp Moskwaň üstü bilen aýlap Ukrainada eýem şon $180 ýa-ni hasap alýar ýurdun için. $9 alınan gazy $180 Ukrainanyň içine hasap alýar. Onuň aňyrlygyny çıkarıp $250 Ýewropa satýar. $9 nere? $250 nere hasaplap gör näçe. O gaz çıkarıp turba goýýan $9 gymata düşýär o. Çıkarmasy. Şoda Moğutdan mardan berilýär diýen şon üçin Niýazowda berilen zat ýok. Olam şo Orsun oturtma ýa-ni prezidenti diýip men ýöne köýür aýdama. Sen ýurdun eýesi bolsaň,
halkyň eýeti bolsaň, halkyň ogly bolýan bolsa aglap oturan. Näme üçin onu sen halkyň baýlygyny beýtdirip muhut paýlap otur? Ondan Timoşenko näme? Olam şol ýa-ni ýylpy heleylen biri oýnap gelip oturan. Niýasyň keýpi tutan döwri sen gelmeli, olam gelmejek bolsa ventili gazyň turbosyny ýapýar. Niýaz. Ýa-ni? Olam ondan gelip 2 güllap aşgabatda ýatyp gelýär. Onun ýanynda gada kyp başlaýar. Ine bulan Türkmeniň şol paýlygyny bir gece haram keypine karşılap oturan haramzadalar atamız dip şuna şoňa çokun oturan halkymız var bir böyle men şoňa haýran edilen jenayet diňe bir geлекde bir ýylly bir kontraktda şunça pul çykarly. Şonuň Pol Hlebnikov ýazdy. Ýazany üçin muny Moskwada atyp öldürdiler. Yulia Tymoshenko da gelip bir arkayn Putin'im ýaşap bir arkayn Gazprom kılaran. Pol Hlebnikov yok. Ayrıldılar ortadan. Yani onun işi var. Devam ediyor cinayet işi. Kaçanını täze döwür gelenine bizim Türkmenistana barda kemme dadyga alınmadı. Onun yani Yulia Tymoshenko'nun o saçını getirir Türkmenistan'a. Cevap versin eden oğurluklar için. Aydıp versin halkın önüne. Ne için beyt? Hem Türkmen halkına hem Ukrayna halkına. Biz Ukrayna halkına şuun kun bu niyet begeniyet devletin yurdunu toparan goramak için kanunu kuvvetiyorlar. Yani şol halkın şu devletin kanunu içi oturan haramzadalar o devlette de yeterlikte. Biz de akılın bol şey yani. Yani hem bir mafya. Yani şona aytayım şu mesele bilen gazy meselede bolýan zatlar şuun kun ana Putin men gidip Özbekistan'a hödürläp oturdy. Yok, o Türkmeniň gazy. Sağ bolsun iýleşimi de aýdypdyr. 3 tane turba Türkmenistan'dan Özbekistan'a geçýän ortaýatdan Özbekistan'a gelýän turbany görýän zat. Reverse edilýär. Hamana şonu Gazprom satyn alynmyşyn Türkmenistan'ın Özbekistan'a berýär. Satyn alynmasan kontrakt. Ortaýat Türkmenistan'ın şu gaz satyn alyn kontrakt. Hani pulun meçberi. Alınmasa kurban olu. Hani şol pul gönüyle karşıladı. Sorma hakkımız var mı? Hemmemiz. Hakkımız var yurttaşlar. Şulatlar sorulmazsa edilen cinayet şu. Sonra edin. O bu Ruslar yurda gelende bir adam mamalarına gelen ýaly özädi ýa. O mamalarına gelendenem deme. Olar bizim mamalarımız bolup berdi. Mamalar bizim gelen ýaly bolýar bular gelse. Mamalara giden ýaly. Yok mamana varsan sana sowgat berýärler. Ola bolsa gelip senden alyp gidýärler. Tapawudy şol. Ondan kim mama bolýar? Soň olaryň ýene gelmesiniň bir neme tarapam bar-da. Bular gelip ýurdun içindäki neme göwnlük berip gidýär-de. Olara hizmet edip beren meheme var, prokuror var, ýene nämes var. Olara da göwnlük berýär. Ýani ors arkamızda dur hiç zat bolmaýar diýip. Hatta şol mışmışyň giňden ýaýradylýan da ýöreýte ýaýradylýandy. Emkiniň web sahypasynda geçýärdi. Hiç sadam edip bilmeýär bular diýilen neme var. Hatta Ukrainada urşam ors gazanyp duran ýaly edip görkezýär. Ýa 2,5 ýyl bolup gelýär-de. 2,5 ýyl bolup gelýär we Orset 500 miňden ýani ýarym milyondan gowrak eskerine ýitirdi o taýda. Ýani bir 21-nji asyrda entek beýle bir uruş bolmady. Ikinji jahan uruşunda nähil boldy welin anyk bir neme diýip biljek däl ýöne. İkinci jahan uruşu bir näçe ýurtlaryň arasynda bolan uruşda, Ýaponiýa sam bar o taraplardan, diňe Ýewropada bolan uruşda o. Gündogordan Günwataryň hemme ýerinde bolan bir uruşda. Ýöne bu taýda Orset goňşy ýurdun üstüne çözýär we ýarym milyondan gowrak eskerini ýitirýär we ýitiren tehnikasynyň saňsaja ýok. We ýeňe diýip şey diýip anandyrýarlar-da. Yemek eyle olmaya. Yenecek olsam yine neme Amerika Irak'a girdi, Afganistan'a girdi de.
Oğanistana bir hepdede aldylar. Bir hepdede. Okap görün, owa Irakam nähili o anyk günni bilemok welin. Ýani gaty gysga wagtyň içinde alandyklaryny bilýän. Gysga wagtyň içinde. O yeňmek birazrak şeýleräk bolýar. Soň ine Halmyradagy Sowet Soýuzynyň Awganistana girişini gurrun beripdiler häzir. Halmyradagy da şo taýynyň veteranlaryndan. Yani doğru. Kemen onu harbi tematika geçmeli bolsa ne aýdyp beren ors bilen agamy bizi gorar, bizi arka durar. Bizi şu wakýaly jenayetçilik işimi dowam etdirir diýip düşünýän adamy gaty ýalňyş. Onu men aýdyp beren. Ana şonun ikon bolýardy. Joe Biden'ın Amerikan prezidenti olan ruhsat berdi. Amerikadan uğradylýan yaragları özüni goramak üçin Ukraina goşuny Russiýanyň territoriýasyna yerleşen harby bazalary urmagy ruhsat berdi. Ozal ruhsat ýokdur da. Ukraina we uğradylýan Amerikan yaragları var. Onudan şu Ukraina serkedinin içinde şoňa eger orsun goşun şoň içine girse şo taýda urmagy ruhsat berdi. Inni şol ýa-ni Ukraina taýýarlanan goşun hüjüm etmekçi. Şolaryň yerleşen ýeri var. Ine şolara çeldi urmagy. Dolu bazalarmy, nefte bazasymy, harby bazasymy, yarag bazasymy, harby aerodromlarmy, ýa şolary gönüp durýan ýa-ni lokatorlarmy islenik zady urmagy Amerikan yaragy bilen ruhsat berdi. Bu beýle diýdik şunkun bütün Russiýanyň territoriýasyny bombalamagy däl, şunkun Ruslar Harkov tarapyndan çalyş edýärler. Harkov şäherine tarap. Ene şu Harkowy edilýän çalyşa ýa hüjüme taýýarlyk görülýän goşunyň niden gelýän bolsa, ene şolary külpeýkun etme ruhsat berdi. Şonu meýem Ukraina başlady düýnün bäri. Yaraglarym bar. Diýmek, Putin oýun etdi, pikir etdi. Biden ene şu saýlaw var 5-nji noýabrda saýlanmaz belki Trump geler, Trump'am Putin bilen ýegre dost ýa Russiýanyň tarapdary ýa Putin bu meselede gözüni yumjak adam Hatylaryň edişýärli bir düşünje bardy. Trump'am aldy da ruhsat berdi. Şu retorika diýilende uruşun emesi ýa-ni zarbasy gün-günden güýçlenip barýar iki tarapa da. Putin pikir etdi, men ne elimde ýadro yaragym bar, ene şonu ýadro bombasyny galgastan salgastan Ýewropa gorkar, Ukraina ýa-ni başyna eger Amerika goşulmaz diýip bolýar. Ana şu ýadro yaragyny ullanýan bolsaň ullan bizim görelip birinji başlan Macron, Fransa prezidenti. Fransalarda da var ýadro yaragy. Russiýanyň kyýaly köp däl, ýöne şu Russiýada ýok etmäge ýeterlik oňa ýaragy. Israilde de var o ýaragy. Amerikada da var o ýaragy. Ýok şu bular maksady şu ýeri şaryp pytratmak bolsa, Hindistanda da var, ýa-ni Pakistanda da var. Bu hamaly diňe olarda var ýaly görkezýär. Belki de dünýädäki iň hili pes olardadyr. Diyecek bolýan adam kemine bular etjek oýnajak bolýan oýny aýyny biz ýer şaryny partladarsa bize mölersiňiz diýär. Gaýratyň çatsa et. Sana şonu etdirjekmi sen ýegre dostum. Ana Hatylar da. Hem olaň ýaşasy gelen adam. Kakoýtor Putin üçin bular ýer şaryny pytratjakmy ýa dargatjakmy? Partlatjakmy? Ýok. Bular hemme şol kimi gorkudýar şu real oýun alyp barýar da bir ýanky bir emele var. Bir köçedäki hulganla oýnaýan oýuny var da. Bilim şol alyp barýan şol oýun tiýatr däl. Tiýatrda bular real oýunlar oýnalmaýar. Mümkin hem-de. Aňyrtana teretmem. Näme? Şu Putin aýyna biziň arkamyzda durur ýa diýen türkmen düşünenatmy? Eger şu ýadro uruşuny yaragyna baryp gelse, şu uruşda Türkmenistanyň alasmany partlap guşşagyny bilen atmyşlar. Şoňa razymy? Razy bolsaň goran Putin'i.
Yok bolmasa da aýgytly sözüňiz aýdy. Bir de taýýa şu basýan bolsa knopka bassyn. Näme adamlary gorkuzyp dur. Şeňmi? Ýogsa bizde de astyk şowluk bar. Ýöne gorkasyna ýaşanyň mert bolup ölen ýaşy. Beýdip ol öne şumal yara ýemesi bilen gorkuzyp ýaşatjak boldy. Ýewropany ýaşajak gal şo bilen. Gadagan orsun bir grajdanyny şumal Ýewropa girip bilen Ukraina bilen Belarusyň kam. Şu Belarus bilen orsun ýeki registrasiýony nomerli transport, yeňil maşyn, agyr maşyn, başga maşyn hiç birisi Ýewropa salynana. Yani Ýewropa döwletleriniň ors grajdanlygy ýa pasporty bolan adamlara çıkaryp başladyr. Barın gidin. Orsu gollayan bolsaňyz, şu Putini gollayan bolsaňyz ýoluňyz açyk gaýdyň hana ata watanyňyza dolanyň diýip. Indi men şu taýda Türk milletinde ýüzlenesim gelýärdi. Orsiýetde iş varmış, näçe 2000-3000 dolar pul tölenýärmiş diýip. Ukraina'ya gitdim. Ukraina'da var siz akop kazanızda sizin hani mesarufka sokýarlar. Onun o taýda kim sizin ganyňyzy sorajak ýa hunuňyzy hiç kim ýok. Diýeri bol gelýäňizde de ertesi täze Türkmenistany sizden jogap soraljakdyr. Siz pulu tutulan naýomliklerim hiç açan hiç bir döwletde tutum edilen tutulan ýerine atylyp öldürilýändir. Şonu bilip goýup. Şonkun orsun tarapyna çykyş edip baryp Ukraina'da öz döwletini, öz ýurdun, öz toparyny gorap oturan halky öldürýän bolsaňyz sizem siýlejek adam ýok. Kanunyň daşyny nasy duran adamlar. Onu men şunu aýdym. Şonkun şol Orsiýet tarapdan hyzmat edip berer. Bu başga da onu goruny batýar. Öz ýurdun, öz topragyny gorýar. Şumal bir daşynyň türkmenler garyp başlasa hakyna tutulmasy öýdüň näme garardyň ýurtdaşlar şol adamlar. Ya şo jellatlar. Ne? Şu türkmeniň şol Orsiýet baryp Ukraina garşy uruşýarlar pul üçin olary da garaş şuňaly bar. Adam öldürüp şahyklamak hiç bir döwletde kabul ederlik bir kanun ya durmuş ya düzgün değil. Şoň üçin bilip goýun. Şu zatlary baş başan adamlar ertesiň gatyr jogapkarçylygyňyz bar. Yerin teýnine de bolsaňyz getirip tribunal suwd eder. Ine harby tribunal şo taýda gerek. Yani şonu aýdym. Şu mesele boýunça. O yer yurt halkyň elinde bolsa Mishustin, Matviyenko sam Putin hem Türkmenistanyň o mellegine Türkmenistan mellegine gelip giden ýaly o gelmezdi onam Türkmenistan o halysyna basmaz diýe. O biraz nemerak o iýleşler arassarak ýetseňiz akyjy okap bolany. Umuman Türkmenistanyň mellegine gelişýäli halysynyň üstüne dem o basyp bilmezlerdi diýýärdi ýa gaty geçen kişiler. Doğru diýär. Eger biz öz elimizde öz ýakamyz bolup ýaşanmarsak, türkmenler diýmen şu Türkmenistanyň ýaşaýan ähli ýurtdaşlarymyz bar. O taýda özbek, kazak, tatar aýsy millet bolsun tapagy ýok. Ýöne ola gelip o taýda men ýurdun eýesi bolsam halyň depeletmek kim ursat berjek? Hiç kim. Şol gelip şol aeroportda ýa aerodromda diýeni düşmeginiň özüm o sen gelip şol Türkmeniň öýüne aýakgaply göni giýip geçişiň törüne bar o oturuşuň ýaly boljak. O hiç kim ýol berme eger biz hakykatdan öz toprağımyzyň, öz ýurdumyzyň eýesi bolsak. Sağ ol şu sözleri ýazarňyz üçin ýurtdaş. Atı doğru bildi. Atı doğru bildi. O Türkmenistanyň ýer hazina halkynky diýsem köp ýyldaşlarymyz düşünmeýär eken diýip. Türkmenistanyň ýeri diýmeli däldi. Yer hazinanyňky. Hazina da halkynky diýilmeli. Türkmenistanyň ýeri diýilende olaýam birazrak näme ýerä. O bu manysyna düşünmeýän bolmalary gaty ýa-ni bolup biljek zat diýin. Eýeçilik duýgusy bolmasa şeýlerak bolýar. Yani yer halkynky diýmek de aslında yani bu taýda hazina
bolmasa da bir eýeçilik diýilen düşünje düzgün bolup bilmeýär. Arada hökmen suratda bir hazyna ýa-da bir guruluş bolaýmaly. Kimin yer kiminki, kim salwat dölýär, näme edýär, näme gazanýar zatlaryň hemmesi iň soňy göz astynda durmaly zatlaryň biri. Bunyň içinde howpsuzlyk meselesi hem bar. Geleceğe doğru bir hasap kesip diýilen meselesi hem o içinde gelýär-de bile. Şeylerek o Yeme da yer halkınki diýilen mesele o kimin bizde odan Sovet zamanynda birine komünizmde ýaşar hemmezat mowut bor o her bir adam öz mümkinçiligine göre zähmet çeker islegine göre de ýaşar diýilen şular ýaşygar bardy-da. Bizim gorjak bolýan Türkmenistanymyz onu aňladan birine yer o aslında alanda şu toprağın üstünde yaşayan halkın kıddemek o arada görünüyor. On devlet dolunur. Yani şol aydan dadımı yankı şol yeri bir sana payla bölüp vermeli, eýeçilik etmeli. Halk eýeçiligini şol hazina müstebile amana aşarıyor. Hazina bölüp veriyor. Hazina paylap veriyor. Kime vermeli, kime vermeliler. Ya näçe mukdarda vermeli, kimde näçe salgyt ýygnamaly, iýdin almaly, onu hazina kesýetli. Hazina diýmeli, handır. Yine kapçık var adamın elinde. Şunun içindeki pul, yine şol hazina. Şu pulu, maşalan içinde, çağalan sen näçe birine $5 verecek, birine $10, birine $20, şolun derurçuluğunu göz önüne tutup berýärler, maşalan içinde. Emma bu devletin hazinasyny göz önüne tutulýanlar, şol adama berilse, şol adam şu yeri toprağı ullanıp biljekmi? Ullanan şundan nähil öňümçilik önüp ýygyny salgyt bolup geljek hazina. Hazina soň şu gelen pul başga birlerini hödür etmek üçin, şeýdip ösüp köpertmek üçin gurnolýan bir guruluş bu hazina. Ol hiç kimkide ortada duranda hemme kişi üçin den onu açıp görmek hazinada näçe mukdarda pul var, girdeci var, çykdyjy var. Bu zatlar knopkany basanda ýüze çykalmalylar. Men şol üçin öwran her gepdeşikde diýen ýer gaýtylýan zadym. Norwegiýan kan her sekundyny aýlap dur. Şolun oýun pulunyň mösberi näçe prosent, näçe mukdarda köperip gidip dursa, şol 1 milyard ýa-ni 1 trilyon 300 milyard pulunu olup sanlyga basyp goýanak, işledýärler. Aksiýalary goýýar, dörli döwletleriň ýa-ni mesela guruluşyna beýleki zatlaryna maýa ýatyryp, şolardan alýan giýdirsin, ýende getirip hazinasyna goýýar. Bizim hazinamyz şoňýar, görnüşli işlerde. Halkam şo taýdan alyp peýdalanma hukugy var. Nädip peýdalanjak? Öz okuwyna görä, öz mümkinçiligine görä, öz gurbuna göre, öz başaranyňa, öz bilimine, öz tejribene göre sen bir zatlary teklip edýär. O hazina jogapkar edara gurumy adamy seredýär. Şol adam aýdýar men näme diýip. Fransa hektar ýeri işläp şunu men özüme gazanç etmek mümkinçiligim bar. O ýer üçin men şunu çok şuun kun meselem $1000 getirip bilýän her ýyl şunu köperdi plança edip beribiljek ýöne şu toprak men şahsiýetçiligimde bolmaly diýip aýdy. Hazina razylyk berýär, hani sen eýesi. Hazina razylyk bermese tuğdan prokurorum hiç kim çözüp bilmiyor. Hazina öz hakkı ya hukuku var. Onu hiç kimden devlete ya hükümete ya siyasetçilere bağlı yeri yok. Hazina öz başına işlep duran bir kurumu öz başta. Çoğun içine elmeden girdeci olmalı. Çoğun içine elmeden bir devlete halka bir ödür ederlik yani emlak olmalı. O bolmasa onlara şu hazine kimin elinde? Hazine var mı? Yok. Biz görüm da yok. Türkmenin gaznasam boş, hazinasam yok. O Merkez Banka mı işlerine? Pulunun kursu 2. Nihayetinin almalı. Prezidentinize mi 2? Hiçbir de mi işlerine? Devlete mi işlerine? Kurumalara, pudoklara, yurttaşlar. Bu hakikaten değerli kanı. Ben hiç şurada başarıp çıkıp birinin etýäni beýlekde bilen, sag eliniň edip oturan işi çepeli görünen, düşünün. Yani
halkımıza iki ortada bir çarşın gözüne sereden yani haydi bir näme diye hay kime inanmaly, nädip ýaşamaly. Ene ulukar sonra görüp o halkın gözüne. Şonu aýdaýyn. Owa yurdumuza ýe çıkmaly, hayal etmän reforma geçirmeli diýip owa ýazypdyr ýyllaşymyz. O yurdumuza wagtynda ýe çıkmaly meselesi gaty dogry. Iň bärkisi şeýle bir zat bardy. Günlük Türkmenistanyň içinden satylýan gaz we neftin bahasy $80 milyon günlük. Günlük girdejisi bolmaly. Ýöne Türkmenistanyň içine gelen o. Aýry bir mesele ýöne Türkmenistan hakykatdan bir milli bir ýurt bolan bolsa-da daşyna gitmez, içine gelerdi. Onun daşynda her gün näçe adam ýurdun daşynda, ýurdun içinde kösenip berdi. Yani ýurdun eýesi däligi üçin. Ýene halmyrada şu gün İstanbul'da bir jaý öz ýykylypdyr. Çöküpdir de ýerden saat 8 diýäde. Soň o habar gördük, ýerdiler, kändimiz vermedik. Soň o Türkiýanyň içeri işleri aýdypdyr bu taýda daşary ýurtly gaçkaklar ýaşaýan eken diýe, şolaryň 7 sansy türkmen eken diýe, ölenleriň biri türkmen eken diýip 8 adam ýaşaýan eken. Şolardan 7'si türkmen eken-de. Yani indi men düşünýän-de 20 milyonluk bir şäherde bir san jaý ýykylýar, o taýda da 7 san türkmen bar. Biren bägekmiş. Hemmesem kaçakmış. Bir de ýaşaýam kakam. Yok öý şeýle ýykylypdyr. Ýa-ni öň ýykylmalyken bir wagt karar çıkıptır. O öýüň eýesi ýykmandyr. İçinde de ýaşadyp ýöreken-de. 3 katly bina diýär. O binanyň hem üst katlaryny soň gurupdyr, ýa-ni kanunsuz ýagdaýda. Ne türkmen ýurduna eýe çykan ok şeýdip onda munda ölüp gidip barýar ýa-ni şol adamyň, ölen adamyň ne özüne ne de ýurdun geljegine hiç bir zata da peýdasy diýen däldir. Göräýin ne. Inandyrjy. Şota ema ýurtdan çykyp aýdýaly bäş şaý gazanmak üçin onuň bäri gelip meselem Türkde de amatly jaýda ýaşajak bolsaň oňam ýa-ni kireyi ýokary derejede ýa ola göterjek derejesinde däl. Şoň üçin bir ýerde depämizde bir tünök bolsa bolýar diýip giren benele bolmaly. Gurplu maşallah o taýda ýaşamaza görünüp durdy. Näme diýeline diýmede. Ýeruşlyk adam köp adam mezbur edýär kemen. İnsanlyk derejeden hem çykyrýan ýerleri gytdal ýa adab. Şoň üçin näçe mümkin bolsa, näçe çal ýurdumyzda dolan toprağımıza ýeçilik etebilsek, onu şu zatlar hemmece bir gara düýş ýalyp bolup, duman ýaly bolup tyrylyp geçecekdi. Şoňa düşünen halkymyz, men şunu 30 ýyldan gowrak bar aýdyk gelýän, bir gülle edilmeli işi biz şunça wagta çekdik diýip. Indi ýa 34 ýyl geçipdi şondan bäri. Mundan aňyrdy nira garaşmaly we nira barmaly. Bardygy barjak ýerime ýetdi, ýetjek petigimiz. Plintustany maşak, poluna maşakda şuma. Ertek günümüz kimde var? Aýdyp beriň bolmasa. Näme gelejegimiz bar, ene biz anamly ýaşap biljek, ýa bilýänip aýdyň o. Bizim bir eşdik kaldı. Yok. O badır. Şol aňyrky jenaýatkar toparyň dabany ýalap oturan ýa elinden öpüp oturan ýa iki satana salam berýär. Ýöne şol insan durmuşymy? Ya onun gelejegi barmy? Halk gazaby menen güni ýa köçe çykan güni bilen teppäde okalmazmy? Ya şolar ýerde işte adalet suwda çekilmezmi? Eden jenaýetler üçin. Elbetde ediler. Şulardan hemmesi bolar.
Yani pikir eden aklarda ertekin bir günüm hoş günüm dip olara ýurdu taýýaly halkymyzdan bir günüm hoş günüm ertire çyksak belki bir kazancymyz bor ya beş ay artykmyş kazanır dip ýaşap umyt bilen ýaşap berdi. Umyt arzu bu bir kanat bolýar. Biz bir hemmemiz bir kanatsy towa urluk uçu bilen zaga hani bir gütýär halk, hani bir gütýär türkmen. Towuk ketep otursa hemmem. Da paraga aýtdy da tekeler geçip boldy. O ýaňky bir öküzler sygyr boldy diýip. Ene bir gütlerim towuk boldy. Men şonu aýdasym. Ýogam biz bir güdük mesele. Hemen towuk gal kakalap ber. Bolar karamda adalan ömürlü. No. Ne ştaýda gynançly ýurtdaşlar. Kıynaşlı hakikaten. Son bir ýyldaşymyz ýokarda yazdım diye sonra ama cevap verseniz deyip duruz. Ova yazan zatı yok. Bilmedim bana mı görünen akan? İyildeşler sen bir görmenin. Ben görmedim ama Täzeden tazeden yazar. yazaysın. Näme üçün ruhsat indi ruhsat verdi, ozal ruhsat berse bolmaýadymy deyip sorapdyr. Bu düşünşüm boýunça Ukraina uruşunda gün batar yurtları yaralarının Orsiýadyň serhetinde ulanması meselesi boýunça ýaly ýyldaşymyz ýazypdyr belim. Nämäniň eýesi ýok sözleriň, eýeleri, habarlary ýok. Ama şey diýip düşüneli. Men jogap beren. Men jogap beren. Näme üçin Amerika bir wagty ýa Ýewropa gerek ýaragy Ukraina bermedi. Bir tarapdan gaty gynançly. Menem şu zatlara gaty erbet gynýar. Sebäp şol Ukraina urşuny wepat bolýan. Oy ors tarapam diýerler. Şular ýanky şu taýda wepat bolýan ýigitler ýanky SSR ýykylanyna adamlar hiç bir gazançsyz galdy. Bütün olmaz respublikanyň içinde. Çok kıyın nöwürde de ay bolýa biz biraz horkamsy ýaşaýly ýöne özümizden bir önelgi galsyn, nesil galsyn diýip ine dogrulan şo ýyldan çagyrar şu gün uruşda wepat bolýar. Inni näme üçin kömek berilmedi. Kömek berilmäniň sebäbi men şuma öýde bolmamsan elime öňce gelle şol eser ýykylanyna näçe müň sany ýadro ýaragy bar. Orsiýadyň eline galdy. Soň Ukrainadan müňlerçe atomly bombam ýanky Galovkasy da ýedi, raketasy diýdi, ýanky bombardyroşyklar, samolyotlar onuň Orsiýada geçirildi. Indi şugun ýara sany boýunça alnanyny Orsiýetde ýadro ýaragy bir topar ýadro ýaragy bar döwletlerden ýokarda da. Bir kemmer bilemek Amerikadan kem bolaýmagy mümkin. Onu men dogry hasap aýdy bilmän ýalançy bolmadygy üçin. Ýöne bir zat bar da. Bir hana görüpdiňiz. Her gün haýwat atýar. Putinin maşnapda soňky propagandistine çeldi. Bizde ine ýadro ýaragyny ulanlar Pribaltikany ýogadyr, Polşany gömedir. Indi soňky Germaniýa bilen ýa-ni Fransiýany bombalajakmyş bular ýadro ýaragyny. Her gün bular bilemät turuny näme çilim çekke ýa näme içýär agdyna gelen tamra batýar. Başta biz dünýäde ikinji goşun diýip aýdýarlar da harby tarapda. İkinci goşun ýa-ni sen gepleşiň başyna bellek geçdiň de kemin. Indi 2 ýyl näçe ay, 4 ay bäri Ukrainany alyp bilen. Ne bilen goşun bolsun şuny ýa. Ýöne bularda ýadro ýaragy bar. Bu Ýewropa döwletleri, Amerikada teretdir. Başda bularda analitik merkezler işleýär. Biziňki ýaly urdum şalyk ýok da türkmeniň ýaly. Bular teredýär. Nähil ädime şol Putin, erti nähil äçip buyrugyny näme boljak. Ondan men obrazlaýyn aýdyn, bir türkmenlere düşnükli bolar ýa. Gödüňe getirin, ene Putin ýa Orsiýat bir iň zäherli ýylan, kepçe baş ýylan, 2 metr uzyl ýogyň. Ukrainada bir kiçijek kirpi. Okly kirpi diýin, oýun kirpi diýin, ýöne kiçijek kirpi.
inni şu kirpi Orsiýadan ýa-ni şu ýylanyň guyrugyny işledi baştan. Yılan çırpınıp başladı. Ukrayna'nın eydi vurdu, beydi vurdu. Yönü özün uğruna olsa kırpin okunu ya yemesine ingesine özün uğrayadı. Şeydip kırpışın yuvaştan dişler santimetrden akı neticedir. Yani kıyılan ölür yarım iyi yarım. Yine şu mahal şu alınıp barlayan oruç şu neticeni görküyor. Başta bunları yani cebeli yani tank kuruyan yemeni yarağı verdiler. Orsun tankı giren tankı Ukrayna'da yanını yok edilir. Bir topar samolyotlarını vurdular. Sonra gerek böyle frontun anırsına vurmalı yararlar gerek ya raketler ya da dronlar. Onu berip başladılar. Orsiýadan günne kızılçylyk goýýar. Her ayda şundan geçtiňiz yok eder. Şundan geçtiňiz ýadro ýaragyny ullanır. 2 ýyl ýarym bolup barýa ullanan poky yok oğlum. Enne bulara meni ýuwaş-ýuwaşdan Krimana günne aşağı bular bombalap dolu. Gara deňizde ortaň bir gamysam açyk güdeňde çykyp bilen. Enne portda durarlar çel Ukraynalar urupdy. Başda şudatlar barmydy? Ýok-da. Ýurtdaşlar. Şunu ýuwaş-ýuwaşdan ýanky kirpi ýylanyň guyrugundan başlap kelletine ýetdiýänçe işlenilýän metod şu. Näme dün ursat berdiler. Kharkov направлениясы diýdi. Kharkov uğurda ortadan alyp barýan uruşy, goşuny týyla durarlar. Şu Kharkovdan 100 kilometr, 500 kilometr aňyrda dursun. Ýani şu Kharkova gitmeli goşun ýara ok därimi ýalňyzmy hemmejin külün çykarmagy Amerikan ýaralaryndan urdular aslında. Ya Belgorod şeýlekine. Hakyky kemin. Inni bular Ukrayn pilotlary näçe wagt bar Ýewropada okadylyp öwredilik bir F-16 diýilen kysymly samolyot bardy, harby samolyot. Onu orsan radar tutuwan bilen atwan bilen güýje metana. Enne şol samolyotlar şuň ertenleýän Orsiýadyň territoriýasyny urup başlar. Ökmen Orsiýadyň territoriýasyna girip urmak gerekkä. Ukraynanyň territoriýasynyň serhedine gelenden şondan aňryk şol götürüp duran ýaragy bar. Şonu atyp goýberse nişanatyn gerek bolýar. Olup elýärler olar. Ana. Aw, enne uruş başga fada geçdi, ya başga görnüşe geçdi. Ya başga basgançaga geçdi. Enne o Putin ağız olup diýen şadanlyk diýme, ozalym haqqy ýok. Enne şuň dünden başlap asla haqqym öňüne da adam galma. Sen dogry bellep geçdin. Geçen ýanky 2 ýyl 4 aýyň dowamyny Orsiýa ýarym millionyň gowrak diňe ölü ya frontda öldürülen etgerini ýitirdi. Demek yarım milyon ölün bolsa, demek ýene 1 milyon üstüne goş yaraly bolup ýygyna gaýdan. Elsiz, aýaksız, kalyatka tuturan invalid. Bilen mene Orsiýadyň içinde göze dürtülüp duran uruşun netijesi bar. Demek men jemgyýet göterenmi? Şunça uruşun çykdyjysyny, şunça ölüsini, şunça yaralysyny. Orsiýadyň ykdysadyýaty götermeýär. Şoň üçin şu meşhurdan baryp Türkmenistan akym, şu gazyň ýurtun puluny şular hemmesi eýelýär bu ýyl. Ähli. Zat, diňe olara ursat berilen atalogly, ne halkyňyz nädip gamçylasaňyz, ursaňyz ýenseňiz, hakyňyz bar, kelletini ýerden galdyrmasyn. Ölse dajyndan ölsün. Biz bir ajaly buyurulan genosida buyurulan millet jany olur, ýurtda şunu dogry düşünin. Bize hiç kim ne Hatay'da, ne Orsiýetde, ne Eýranyň howy goluda şu Türkmene bolsun diýip bir ýaşylyk eşitdiňmi ýa ýaşy söýdi. Ana son güni bir hepde munyny silaly bir hepde Türkmenistan nirden näme ýeka şaý kömek geldi. Hanaýdy? Geldimi? Emma Türkmenistan ähli baýlyň sorup süpürip alyp gidip otylar. Hiç dat bolmadyk ýa. 20-nji ýylda şeýle boldy, 20-nji ýylda şeýle boldy. Şunun şeýle. Ertiri mundan beter bol. O utanman haramzada gelip bol Türkiýede çykyş etdi, 1,5 milyon bilen o ýanky ýurtdaşlarymyzyň mezburi haly işläp beren döwletine gelip. Dördüncü ýerde durýan bol. Hal boýunça. Ýa-ni ýerde duranyň ene ýurda baramyzda biz düşünürip berer. Ýöne
biraz halkymyzyň bir mertebesiniň gadryny bilmegi gerek. Biraz şu zatlardan baş çykaryp bir gaflat uykusyna oýanmagy gerek diýip men şu zatlary düşündirip oturum. Boldy, indi bir çen çap boldy da ýurtdaşlar haçana çelip biz boýnumyz burup ýüzümüz aşağı sarlap gelmek. Biz haýsy milletden pes kadymiyete seredin, medeniýetimize seredin. Nirde Türkmen adyny abraýyny ýitiripdir. Indi ata-babalymyz göz öňüne tutup Yani bugun yeresinde çağa suwursun ýa-da suw ýa-da. Ýene bir gezek gaýtalap edýär. Diýen Allah'ymyz erkeklerimize kän erkek. Az batyr. Hep olar öz höwürtgeleriniň ýumurlaryny ýykylaryny görüp oturýar. Şol höwürtgedäki mesela çağlaryny bilen janawyya şolar ýaly şolar üçin bilen janagly gurrunlary edip oturýar. Biz şoňa da düşünmeýän bolsak, onu biz näme doň ýörek millet bolýar. Men şoňa akyl ýetirip bilemek. Edip oturan bir top halkymyzyň 1%-ine de ýetene. Indi 99 adam bir adamyň istegine kaýyl bolup ýa mejbur bolup ýaşamaly. Nähili bu samsyklyk bolýar. Özüm 20-nji asyrda. Bir başgalada 5 adam ma bolsa 6 tane pikir bar. Näme üçin 99 adam bir adamyň diýenine ýaşamaly. Onuň jenaýat. Diýene käşe bir gowy atlar maslahat berýän bolsa, kömek etmek üçin aýdýanlar. Ýoksa gulgurnagy hökmüne saklamak üçin edýän adamlara tabin bolmak nähili? Mene düşünüp bilemek. Gynandyrjy. Ýa-da ýene kulçulugyň ýene bir görnüşi. Orsaýda gidenlerim diň aldygy düşüp iki elini burnuna sokup izine gaýdyp dogurlar diýe bizim ýurtdaşlarymyz. O şeýle ýagdaýlar bar, eşdilýär. İşläp görenler hem bardyr, bir ýarym welin ýöne köpüsi pul gazanyp başlaýan çagaty jewür çekýärmişler oza Orsaýda gidenler. O zaman aýtdym. Ýene bir gezek gaýtalap aýdýan ýurtdaşlar. Näçe gezek haýyş etdim. Gitmäň şo taýda sizi hiç dat gowy zat garşana gowluk ýok diýip. Şo taýda gitmek üçin, çykmak üçin $3000 kar kowaly alyp gidýärler. Mene 2 barmağını burnuna sokup iyidine geldi. Garaga aksın. Gözün yanlak bilen süpürtülür. Dilen etmeyenin sonra böyle de bir sehne olup yaşamak var. Bu bir artıkmış da adınız bağır olsa koyun hana hazinanızı. $3000 ona paylap verenler koyun olsanız çağılarınızı geleceğini. Onu estetip verilenine de yap $30,000. 100 estetip verirse $300,000. Alın son hatavını devlet karhanalarını, edarelerini, yerleri, toprağı. Hazina teklif ediyen zattan. Yok. Bunlar sonra yine de ertip kökümedin ağzına dıkkayarlar. O tayda para veriyarlar. Bilet almak için yine para veriyarlar. Vize almak için yine para veriyarlar. O pasport düzeltmek için. Genellerine ne mi? Doğun arnaşını sizi gülbilen karşılattı Moskova'da ya Orsiye'de. Sovet zamanı bizim adımız Baran mollu, Çurka mollu, Züver mollu. Näme şuň kunun näme senin eliňizden aýaňyzdan o sabatýyla mataýdy. Näme özbekler ýa täjikler kaçyp başladylar Orsiýetden. Ýygyna ýurduna. Sen näme takylgak gidýäňizden? Şolaň ornuny garyş etmek üçinmi ýa şolaň ornuny gidip frontda wepat bolmak üçin? Mesela Vatikan ýöne adamyň öňü düşünmeýän bolsa garagaksyn biz başga näme diýelik? Näde düşündirmek? Artykmaş pulunuz varsa yenim uğradın. İýdiňizde öýüňizde ne ýüzüňiz bilen marjak, çağalaňyza maaj otyr. Ne? Bu mesele şeýle. Oğdaşlarım köpüsü Orsaýda gidýär işlemäni, owada tekiz uzaran ýok diýip ýazypdyr birleşimiz. O taýam dogry, işem ýok ýöne. Türkmenistanda iş ýok bolsa, daşyna gidip pul gazanmak kyn bolsa, birinji soramoldy biz näçe bu ýollardan geçmeli?
O daşary ýurtda iş bar bolup bilýän bolsa 4-nji ýerde gaz boýunça 4-nji ýerde duran Türkmenistanyň içinde näçe iş ýok diýip soramaly da. Soralmaly, sorak şeýleräk. Yo şonu soranın kemine gidip birinin kapsyny gulçuluk eden Taliban durany gowy berýär. Şeň. Beýnäs. O nähip durmuş bolýar. Netijesi şo bor. Eyle tapdan düşen günün ene senin belini serip oturan adam bolsa, käşke bir ýygyňda galan çağalan ılımy bilimi käri işi gazançy bolýan bolsa. Ay garramda şular serederdi. Olma ýoga. Biz nire barýar? Millet köpüne men şonu haýran galýar. Ol oňa ýük bul, buňa ýük bolup şey edip görler. Gynandyrjy bir ýagdaý. Ol ýara Türkmende de bolar da diýär kellesini işleden bolsa, ol ýarag diýäne ýadro ýaragdan söz edýän bolmaly. Bolardy. Ol bilerdi kellesini işletse. Türkmen hiç milletten akıl huşu boyunca pes milletler. On menne ahli jogapkarçylygy boynuma alýdy. Gördüm men, alymyna gördüm, akıllysyna gördüm. Ýurdu dolanyp biljek adamlary gördüm, nuranasyna gördüm, ılımlysyna gördüm. Her kategoriyadaky adamlar gördüm. Biz Türkmen diýip millet hökmünde biz özümüz pese düşüren ýagdaý, ene başymyza çykaran şagarlamyz boldy. Şem şu haramzadalar ne halkymyzy, gülýär halkymyzy şu güne düşürdiler. Men hiç açan halkymyzdan nägile bolan ýerim ýok. Nägile bolýan ýerim halkyň öz hak hukugyny düşünme, öz baýlygyny erinden aktyryp oturmagy. Ýene de gidip şu $500 üçin hyzmatkar bolýar. O 50 trilýonyň hana ýaty ýerini açan. Ben şonu haýran. Başgaça Türkmen hiç milletler eger pes durjak ýerimiz ýok. Ene şonu bellek goýun. Eger nesip bolsa bazı wagtda şu täze Türkmenistan gurulandan soň bir 10 ýyl, aňry geçdi 15 ýyldan soňra Türkmeniň ene şu edip hareketi ýa dik ýokary galyp gitjek durmuşyny hemme tarapy şu tany ilmde bilimde görkezek üstünlükleri vardır, yeňişleri vardır dünýä derejesinde. Sapsyk milletler birbirine yok. Katı okuyuplu milleti başaracak millet. Yani milletin başını şaşırdılar. Şunun şu goyup körde yine de koymak için 30 yıldan uğrak yine eksperiment geçirip oturuyor bu halkın depetinde. Ne şu var? Hata? Yok. Türkmen hiç kimden pes derecedeki milletler istenip taraftan alay. Erkeğin alyanlarından yok. Ben o pikirlerini hiç açan razılaşıp bilecekler yoksa diýerler de bir millet aňyrdan gelýän bir şular ýaly bir kemçilikli millet bolmak ýok. Soňky döwür bilemok näme boldy bu halkyň aňyna. Onu düşünüp onu aýdyp boldy. O dile de getirdi bu. Ýöne köpçülik bilen halk özü şoňa ursat ýaradylyk berdi. Şu günde ýaşamak. Ýene şu mesela agyr ýeri. Ýa. Şeýle, onda dowam etmeli bolsak, nähil senariýa garaşýar şu wagtky hökümete halk buňda başlan soň, boljagy bolan soň olar hökümeti bermek bilen bolsa, olar günäkär bolarlar. Öň bermedi boýunça sebäbi olaryň özleri şol derejä getirenler üçin diýe ýerleşimiz düşünşüm boýunça. Bular diye eyle ya da beyle sebep bilen ýurdu bermeli bolsalar diye soň eden etmişleri boýunça jenayata çekiljekler diye. O şeýle boljak senariýo. Başga nähil bolsun? Bilmedim, men başga ütköşük bir zada düşünmedim bu taýdan. Ýöne mejbur bermeli bolýarlar. Goýmaly bolýarlar, tabşyrmaly bolýarlar. Nähil söz ulan bilseňiz ulan bilersiňiz. Bu taýda gitjek ýerleri ýok. Sebäbi garşysynda iň soňy bir näçe million adam bar. We döwür hem gaty ütköşük bir döwür. Adamlaryň internetde
öz başdak bir kişiliğini döredip bilýän döwürde öz başdaklygy iň soňy bir demokratik nemelere getirýär. Ýa-ni guruluşlara getirýär. Şeýlerek bir döwür oba. Öňe mejbur tapşyrmany. Bularyň häzir hem şu wagtdan o tapşyrmany durmasynyň sebäbi bar. Arkalarynda orsdur. Ors barkan tapşyryp bilen wagtda gepiň hiskasy olaryň elindäki zatlar. Olar şo taýda garantky bolup oturmaly adamlar. Yalandan Türkmenistan aýratyn bir döwlet bir tarap bir döwlet, garaşsyz bir döwlet diýilýän nemäniň bir oýunyň bir ýa-ni näme diýär rolunda näme diýär yer alýarmy diýin. Baş rollarynda oýnaýar. Şey diýin ha. Doğru, kemene hem maýdalan. Olaň hemmeti ýerde geçti jogap bermer bol kanunyň öňünde eden jenayetler üçin. Kim bağışlajak? Biz şolara göz ýumaly diýmezde de halk bizden talap eder. Näme üçin şolara göz ýumaly? 30 ýyllar tepämizde şänik döwürler çeksin jezasyn ne? Şu mal diýip otylar. Jaňa döwmeýdi, ýazmaýdy, çykyş edmeýdi durlar hany. Şo eneleň nalyşyny eşitenden soň sen näme onsoň bulara sen insan gözü bilen garajak. Ýene de kanun näme karar berse şoň esasynda da jezalaryny çekerler. Ýöne oňa çekene tribunal bar, ýöreýär. Tribunalyň karary bar, karary bolar. Onun öňürti ýene de çykaryljak bir topar işler bar orta. Şol wagtyň özünde de lüstrasiýa meselesi bar. Demek näme anaňda gelecekki Türkmenistany dolanyrjak o döwlet şahalarynyň içine şuun kun ýa düýün kun jenayet eden adamdan gelmedi. Halkyň garşysyna, döwletiň garşysyna ýurdun hemlägini ogurlandy. Kene olar näçe unulmaz şol tirik sowdasy, neçe sowdasy bilen milyonlap basyp goýulan adamlar bar ýa olaň ne beresi. Olara gerek geldi. Täzeden olarda işler ýokmy? Gaşa gurban bolup samsyk ala samsyk ýa oglu bilen iki samsyk ýurdu dolanyp bilýän bolsa bir näme üçin dolanyp bilmelerdi diýişin gyjap ýatarlar az däl. Bir döwrany öwrülmez mükemmel. Ene illüstrasiýa şol adamlar garşysyna ulanmak üçin gerekdir. Gelecekde hiç bir adam şuun kun döwlete, millete kas ederler. Döwletiň hazynasyny dargadarlar, emlägini bu degmedeni satyp özüne ýa-ni bir kanun baryk toplarlar. Hiç birisi gelecekde döwlet işini, hökümet işini işleme hakkı yok. Onu ne? Karar çıkarır meclis hem onun karar çıkarılır çok ahli degişli işleri boýunça. Nawa. Awtoritar rejimiň soň haçan görürs. Ors, Eýran, Hytaý, Demirazy Koreýa ýaly ýurtlara özümüz basyş etmeliýär. O ýurtlaryň içindäki halklaryň hem bir bölegine emerek şolara görärek Demirazy Koreýanyň halky gutaran. Bundan soň bilmedim. Gaty kyn ýagdaýda o entem olaryň nemesi bar. Gün orta Koreýa diýip bir bölegi bar da, şonuň hasabyna belki pikir bilerler. O Hytaýyň ýagdaýy gaty elbet içiniň halkynyň beýni ýuwulan. Ýöne Eýranyň halkyndan umytly. Orsuň halkam beýnasak da gul. Ýa-ni ölýärler de eskerleri bilýärler ölüme gidýändigini. Hiç şonda da gidýärler. Ýa-ni gul bolsaň şeýle bolýar da. Erkin özüne hormat goýan bir şahsiýetler bu iş etmeýär insan. Beýnamyçy. Ýa-da Orsiýadan şo gulçulukdan çykmanyň esasen bar da kemin. Barada krepasnoy prawa diýip ýa-ni gulçuluk diýmez kanunçylygy da şol. Mesela
pameşik bolsa, pameşik diýmegem ýere ýeti, ene şu o waýdaýlar, şu o wag ähli maňa degişli. Men şolar satyp bilýän, saklap bilýän, urup öldürüp bilýän. Ine şu düzgünden şu Aleksandr II döwründe näçe 200 ýyla ýeter ýa-ni gulçulukdan çykan. Şeň onun o beyniden o zatlar çıkamadık bilen attı. Ayrılan attı. Kalbinde var gulçuluk bilen düşüncesini. Bizde Türkmenlerde gulçuluk var mı? Dolu yok. Son görüdül. Yine şu son yine şu Orsel elbari mesela 150 yıl olaydı urvari şu bizde bağışal. Yani onun bir vada bolmadı yuvaş-yuvaştan ta sonra Stalin'in şu 30-njy ýyllardaki tutluğu son ýylydan ýa-ni ikinji jahan urşy o repressiýalar bay garip kulak o şeytler bu bizim milletimizin ruhunu öldürdüler, kanunum fıtrattılar. Arada o Türkmençilikte şu kadymy döwürden gelýän bizim aňrymyz aslymyz Oğuz bolsa şu görünüp durda. Häzir hem bar şol Oğuzlar döwrünün ýa-ni gök taňra ynalýan döwürden galan däpde surlamyz var, ýa-ni bir ana medýan zatlarymyz var. Şeň doğa tumor diýdi, näme diýdi, otdan bökmek ýa-ni şu zatlar aňyrdan gelýän zatlar. İslamdan hem bu. Men o zatlardan habarym bar biraz. Yaşlılığımız görünmeli. Yani inni şuun kuun bolup duran zatlardan çen tutsak sen doğru bellep geçtiğinde İranlı halk bu rejim bilen Moğollar rejim bilen yaşayacak halk yok. Olar görüp oturuyor da şol 79-njy ýyldan bäri Hamedi ödüm ýokdan Fransada ýaşanadı. Gelip şuuna saldy. Bütün halky. Ýoksa bir Pars medeniyeti var. Parslardan ýa-ni bir ýazywy var bilen şöhret dünýäsi var. Mahtumulum Nowaýam beýleki ýa-ni bir Firdowsam bir ýa-ni bir aýdalyny günne gorun aýdaly Merkez Aziýa territoriýasynda ýaşan şol ilk döwrüň ýa-ni alımlarym ýa-ni aýdaly bir şöhret dünýäsine degişli şahirler ular hemmesi şu parça dille ýazanady. Şoň üçin olar namar ne soňsam İran niýe sol taýda Türkmenistan o taýda şumulkun men pikir edýän 4 milyon oly Türkmen ýaşap. Türkmenistanyň içinde hakdan İran'daki Türkmenlerimiz kän şu. Sanam şeýle bolmaly. Adam o varsanam şoň ýaly. Ýöne o varsanaky halkymyzyň o bilim derejesi pesrak diýmesen, ýöne olarda watançylyk duýgusy bizimkilerden kän ýokardydyr. Onu mu aýtmak gerek? Onu mu aýtmak gerek? Ýöne olan ne şol bir millet iki bölünürsen hani şu yankı Demirgazy Karaýy bilen Günorta Karaýy ýaly. Ýöne bizde orada Günorta Karaýy var, bizde ýöne Günorta Türkmenistan ýok. Şeň bar Günorta Türkmenistan ýa İran ahlyk Türkmenler ýöne olaram alamsız bilimsiz goýuldy. Ödülünde mektepler bolmanyň soňundan olama ýagdaý goýuldy bu meselede. Ýöne Günorta Karaýy ýerde geçdi, eger şu iki Karaýy birleşse şu bir Günorta Karaýy 10 sany ýa-ni Demirgazy Karaýyla göreli bolup biljek ýa şolary ýartylyga çykmagy ýa alymsızlykdan, sowatsyzlykdan bu kömek etjekdi ýa degje. Bizde şumar kömek edere başga milletimiz ýok. Biz özümiz çukurdan çykarmaly bolduk demin. Beýnandyrjy soranda jogap berip biljek adam barmy Türkmenistanda diýe. Sorap jogap almak bir gyrada dursun. Ýa-ni şeýle bir salam aýlakdan soň gürrüň edip biljek adam. Sen ýok. Şu derejäde düşüpdir. Bärden gidenler gürrüň berýärde. O halk gaty iza edipdir diýe şu çağdan üýtgeçikdäl akyllar edip beren işleri, bu ahlaksyzlyklary bir görseňiz diýe aklyňyz durar diýip diýip gürrüň berýärler-de soň şu ýene täzeden daşary ýurtlara kaçyp çykmak bilen o taýda ýaşap bolmaýar, ol öz garyndaşyň bolsun, ejen kakaň bolsun, tapagy ýok hemmesem gutarypdyr diýe.
Türkmenistan şeyle Kutoran. Yeme de yani doğru yazan yurttaşımıza cevap veresim geldi. Şu yurdun daşına akışı var. İşte Türk'te olsun, başka yerde olsun, yaşap veren Türkmenleme de var. Şu yurdun içindeki men hükümet deyip o döşünü kakıp verirlerdir, yüz etse, belki de mün etse, hem akıllı, hem düşünceli, hem başarılıklıdır. Bilip koyun şu an. Size cevap verir ya, orada akıl var mı? Siz dünyanı gördünüz, deniştirip biliyorsunuz. Haydi devletten ayıl durmuşsun bardın. O kuş kellelerde akıl yok. Yurttaşlar doğru düşünün. Siz ıkbarınızı kime bağlap otuyorsunuz? Gerçek gününüz ne hili var? O kuş kellelerden bir devlete, millete, halkımız bir yüze tutarlık kömek ya peyda bolacak mı ya? Yok mu? Bir düşünere vaat boldu da 35 yıllık mağlayımız daha sonra otuyor. Gerekmeyecek yerde. Kim sorar? Solara hizmet eder ya. Kim sorar? Solara tabiin olur ya. Kim aslını? Näme hizmeti var oğlum? Halkyň öňüne, döwletiň öňüne, watanyň öňüne näme edipdirler? Gurban bolýan, ol niýatyň elinden aýagyndan okşap, ene soňundan bölüp beten derejede şu orsa men size dogry boyun bolýan, şoň bermedik zatlaryny ozal bir manada satan bolsa size muhdalyk gidin diýip, şo zatlara gol çekip häkimede geçen haramzat. Oglu ondan beter. Görüp otursunlar. Ya yalan. Aydın yalan bolsa bize eşlik galy. Belki siz başgaça görýänsiňiz, bilýänsiňiz, tanıýansyňyz şol adamlar. Belki biz ýalňyşýanlar. Owa. Birimizden birimize yanlış yaz. Şeyle diyelim. Orsada giden oğdaşlarımın hemmesinin ulaladası plancı ay kurmak diye. İnandırıcı. Bir cay kurmak için şey edip kıynanıp önemediliyana değildir. Ütköşük bir. O Goranca ayda sen toprağım senki der. Hani kurup durlar arkada hani harabalık oldu betonun. Ona gidip adam yaşadı gelene. Mecbur eder. Sonra da göçenekler adam. Yo Ya dur şuna alana mokmuşlar hep aslında. Şey değildiler. Yok yok yok. Bana can edip aydı yani. Doğan arnaşları var da şu aşağı işlep verirler. Yani sonra şehre ya göçersiniz ya işinizden gidersiniz diye. Ay böyle işimizden gidecek diyelim diye. Emmecin ek tayyarı bir meňzes jaýlar gurulýan zatlar. Bir toýda tomukda 50 gram içip köçe çyksaň soň adresiňi tapjak kemene. Hemme iki çaýa gidip ýatan hatarazy bir jaýlar. Baxata $250,000. O $250,000 hani Stockholm'dan 2 komnatly şäheriň merkezinden jaýylsa bolýar. Yani kurban olayım ol beton kletkesi kime gerek? Özüm doğan arnaşın çağırıp boluna toy etmeler, yas etmeler, hiç kim gelmeler, öýünde oturmaly. Olam hemmejige elektron nabuledeniyede hakyky turma. Şöyle o yurtda halk açlıktan, keselçilikten ya da cinayetçi toparın elinden ölüp gidip durdu ya. Ölýän adama gatken diye şu hassanalarda yankı bäre gelmeň, o bäre gelseňiz, hassa bolsaňyz, kesel bolsaňyz, hassana düşseňiz sizi öldürüp berýärler diýip. Şey diýip, o geläýmen bäre. Näme bolsa da o dokumentiniz olmasa da taşynda ýaşaň diýip şey diýýär da. Adamlar hakykatdan neme daýmaly. O doğru aýdýaňyz Eýranda 4 milyon türkmen ýaşaýar diýip Eýranly bir türkmen ýylleşmesi ýazypdyr. Hakyky. Yani Türkmenistan'ım 4 milyon. Azalyanam bolmaly gitdigiçe. Yo içinde 4 milyon yok. Bolu bir 2 milyonu da yetenek. Bana näçe edip ýazdyryn içindäki adamlar olur. Hökümete değişlere edaralarda işleýärler de şolar aýdy. Hamedi Almurada diye
ağzınız dolup körleýän ýurdun içine 1,5 milyondan geçenler ähli ilat diýer. Boş şäherler o bolur boş. Mawa. Çerjewde geçen hep deme ondan hep deme. Burun verip durdular. Indi anyklaýarsa bir günde hastanada 7 sany adam ölüpdir. Bir günde 7 sany ceset çıkartdylar. Hastanada 7 adamın bir günde ölýän ýeri barmy? Yok, ýa epidemiýa bolmasa manşa adamlar Nämeden hakkı yok. ölendikler hem belli de Elbet. ýerde. O adam pahir ağırsan bir gün ölmeli, doğuyan madır, ölýän madır. Yani statistika boýunça doğuyan adam ölýän adamdan köp bolmaly. Şonu ýurtda ösüş barda. O ölýän adam doğuyandan köp bolsa onu ýurt ilat sany gün geçdikçe, ýyl geçdikçe kemelmek bilen barda. Hana Özbegistan 19 milyon 18 bardatda da eser ýykyryna. Şumaryýa 34 milyondan geçip. Ne rezultat? Ýogam şo taýda diktatura ýöne diýmek şolaryň mesela ýanky şahsy durmuşyna mellegine hökümet kän garşmandy. Men şeýle pikir edýär. Yok, biziň kişide olarda da bar diktatura ýa şahsiýet kulty bolly ýöne o biziňki ýaly beýdip o çağı puluny kesip adamlar pensiyadan mahrum edip keselhanalary ýapylan olarda hökümet ýok. Şoň üçin adam sanken olar. Yani ikisi köpörlü. Bizde olsa 4 milyonu da yetene. Bundan 35 yıl oldu şu 4 milyonu olaydı. Şeýle. Bu zatlara kim, cinayete kim cevap vermedi? Sen bunun ak halatlısı, ak yektaylısı, bunun profesörleri. Öljek bolsaň hastana barmaly ýagdaýa gelipdir da. Gepin gysgasy. Hamrada iň soňky nämämizi okap, bugün jemleýär, wagtymyz bolsa ýa. Biziň häzirki düşürilen ýagdaýymyz jöhitleriň näçe ýyldan soň öz topraklaryna gaýdyp baranda bir-biriniň diline düşünşip bilmeýçleri ýaly ýa. Şeýlerek bir zat bar aslında bir dogruluk paýy bar. Jöhitlerem topraklarına baran wagty ýokdy, dillerine öňkü köne kitaplaryndan täzeden diketdiler. Gürläp ýöreken welin ýöne bir döwlet dili ýene näme boljak derejede däl ekende. Şeýle. Olaram şol daşary ýurtlarda onda munda entap gördüler. Iň soňy näçe? 1000 ýyl geçen soňa bir bolmaýan ekende öz ýurdun bolmasa. Şolar iň soňa öz ýurtlaryny gurmak üçin bir giden näme diýerler? Konfliktleriň içine girýär diýerler. Eýle hal murada. Yani bizde yana diýen de 1000 ýyl Türkmen üçin şu marky ýagdaýymyzy 20 ýylam gatykän bolup durdy. Sebäp näme? Biz ozal kiçi millet, ýa az millet diýer, kiçi millet diýer, millet kiçeldiýän ýaly bardy. O az sanly millet diýip dogry bar. Onum ine küçük ýurda bölüler. Hemmesini toplamyzda şu gün 10 milyon ýa badyr ýa ýokdur. Ýa-ni ähli döwletlerde ähli yani bularam öz aralaryna dörlü bilen tapawutlanýar. Şoň ýöne şu ähli türkmeniň karadan ýakazady bar. Ona men durmuşymda göremsen, eşitemsen, bilemsen gaýdýan. Nirde ýaşadan türkmen, şu ähli türkmeniň ikrar edilen ýeke döwleti bar da olam Türkmenistan. Şulam men kartadan ýetse, biz onu şu sigarlar ýaly, Kürtler ýaly, ýa-ni Uýgurlar ýaly hiç bir döwletsiz ondan ona ýygyp beren, goldan gola tawlap beren ýa-ni teşmek. Şoňa bar ýa. Şoňa näçe şart düşünsek, şonça ýaşy. Ýogsa şu Türkmenistanyň territoriýasyna ýa topragyna 52 trillion dollar ol dilläň sat.
ol dünýädäki asly türkmeni sen bir ojaga ýygnama, ýöne şolaryň bir özleriniň kökleriniň birdigini, bir milletdigini ara getirmek üçin türlü kömekler edip boljak-da. Ýaşap oturan ýurtlaryna ýa döwletlerine mektepler açyp bermeli, meden ojaklar, ýa gatnaşyklar, ýa okuw jaýlar, ýene birde dil meselesi, ýene ara gatnaşyp şeň, ana şu zatlar agyrky netijede bir milletiň döremegine getirir. Häzir dagynyk ýaşap oturan halkymyz var. Birek bilen gatnaşykdan kesdiler. SSR zamanında dogony aýra ýaşatdylar. Biri Simiň bärsinde beýleki dogon Simiň aňyrsynda serket. Şunça horlukdan soňra menne öz döwletimiz bar, öz elimiz, öz ýakamyz diýip menne elimizi ýakamyz menne şu 3 tane haramzada boldy, tepemizde çykaryp. Şu zatlara at hayran alýan. Şu zatlara ýol berdik. Ýogsam görülseň türkmen nahar başyny, çaý başyny, 50 gramyň daşyny göröwli. Emma meşgul işte hayrat ýok. Köp adamda. Men mesele diýip aýtmaýyn elbet. Ýöne köpüsinde şular ýaly meselede beýim garada kime näme bolsa şol bolsun maňa degen mesele bolýar diýip ýeten günemiz. Onu boyun almak gerek. Melelöýünip duran türkmen bar bolanlarda golaýyna gelmezdiler şu halkyň hiç kim. Aa. Halmyrada ýanky soň diýdim, ýöne ine şu soň bolsun. Şu ikisini okap jemleýän. Ya bu kurda mümkinçilik berene. Halky pulsuz, işsiz goýup adyna şäher salyp tapanyny şäherine sürtýärmi? Hawa näme diýip ýazjak bolupdyr düşünemem. Ahal TV, Aşgabat TV, Ahal TV, Aşgabat TV bar, näme üçin Velayet TV ýok diýip ýazypdyr. Soň bir ýyllaşmyzam jogap beripdir-de. Velayet TV bolsa o bolardaky palçykly köçelerimi görkezmeli bolar diýär-de. Şeýle hakykatdan hem ýanky kanal ýene näme, ýanky telewizniýa kanallaryny açýarlar-da. Hakykatdan hem şeýle Aşgabat TV, O TV, Bu TV diýip bar hemme zat şo töwerekde adamlar indi şunam soraýar-da. Awa Aşgabat ýa-da ine birazrak giňişletseler hem ahalada ýetýär-de. Häzirlikçe Aşgabatyň nemesi töwerekleri bolup durýar. Ama ýa aýratyn bir respublika mukan diýilen ýaly bir neme töreýär-de. Ay respublikada anklav diýýär şolar. Autonom bilmedik ýani şeýle bir zada bar. Garaşsyzlyk isleýän bolsa garaşsyzlygy berýär. Yok, garaşsyzlyk olar o türkmenler ya Türkmenistan toprağının baylığından eline çektim. Şöyle bir ay yaşap bilir ki? Bir ay. Bir yıl aňyrda dursun. Şeýle kemi hawa jemläp bilers. Jemläli ýeme olgundan çykyş edemde bokurdum hat ýemek gasyp durdy var bir ýadypdyr aşagyna. O Halmurat agam tenem enne o yüzün gowda basym öljege men diýen o kemine ýaly dinslerden taşırak imanyň gazan o ýadypdyr hamala ol ýeme Izrailden gelen ilçi ýaly o men ýaly. Soňra da ştaýda jogap beren nim bolýanmy, ýurtdaşym bolýanmy? Ýadan pikirini üçin sag bol, eline pil alyp oturma, gömjek bolsaň menden başga adam kan ýurduň içinde, menen tek ýurda dolanmak üçin edip. O kemine de atda oturma, başarsaň sen şoň derejesinde boljak bolup we şonu ilim okup, soňra kim diýin, şeytanmy, kapyrmy, näme onu beýtip ýarlyk takçak bolsa şeytan gözläp uzağa gitme hana şu Aşgabatda kuppaly köşkde şeytanlaryň hemmede ýanky bir Mekke Medine gidip gelip o hacı bolan hacınylar daşlar adam kan şu taýda daşlajak bolsun Mekke Medine gitmek gerek. Sana berjek maslahatym şol. Ben saglygym sen aladan dälenim gayret et.
Ben ýem ýaşajak ýaşymy ýaşap oturan adam. Bular şol orta syr Araplaryň nemesinden galyndylar. O başga zat däl. Hakyky mesele seredýän däldirler. O biriniň dini barmy ýokmy diýe saňa näme sen hem ýoluňy açsalar hazır giden dinsizleriň ýurduna gitjekde ýaşamana. Hemme de şo dinsizleriň ýurduna gaçyp barýar. O näme üçin Arabistana gaçýan adam göremiz o Arabistana gitsinler. Dinem bar hemme adam bar. Telefonum solanky, telewizorum solanky, maşyna minip beren maşylaňda solanky. O doňda tenip, ýagynyp, ertesi günem ana telefon bejerip otylar. Näme üçin göterýän şo haram zatlar eger dinçi bolýan bolsaň. O mescitlerdäki mikrofonlarymyza çelli sol dinsizden döredilýär diýe başga din. Çelli şo mescit guruluşy hemme adam şolar. Ay bular şol orta syr Araplaryň nemesi galyndy çökündüleri. Başga zat däl. Owa bolýa onda halda da jemläli. Wagtymyzam epesilje geçipdir. Doğru. Bolýa sag bol. Çağırmış bolan meseleler üçin ýurtdaşlar sag bolun beren soraglamy üçin hemme şu aýdylan sözler diýilen teklipler ýa orta atylan meseleler aty wajypdyr. Biziň durmuşymyz şunu bir ýaşamaly. Şuna mertirem. Ýöne ýatdan çykarma. Biziň şuun kun ul edebiljek kömegimiz ýa ýurdumyza, halkymyza çok hadynanyň işini dolu güýjüne giýermekdir. Çok giýerse, ine görersiňiz edilýäne tyrlanar gidip berer. Hadyna da güýçdir, kuwwatdyr, mümkinçilikdir. Şu zatlar ullanmak üçin hadyna gerekdir bir topar ediljek bolýan işleri gelecekde de şuwuna. Onun üçin olam hadyna da halkyň goşandy bilen hadyna bolýandyr. Ýoksa şuma bolýa günäňiz geçeýli diýsek 5-10 sany ýurtdan milyon oglap çykarlar tapyp bilýär. Ben ertesi gün biz olary bergili boljak. Ana halkyň hadynaty. Şeýle. Şoň üçin tonma, çekinme, ana hadyna seninki gatnaşyp durup, şoňa 1 manat goşuň bolsa seninki de. Ben şonu aýtjak boldy. Dinlemäň üçin hemmäňiziň öýüňize sağlyk. Sağ olun, birleşler. Indi hepde ýene görüşýänçek gün ýaýlymda.